Assalamu alaikum. Gome adalanız. Gitçe şey. Harman. TikTok birazcık var ya. Çişiriyem, ne diyem gidimi. Bomcan talplanız. Hali bir efire girdim vatandaşlar. Şu giydimin suratını koysam yaman kovulacaklar. Mandarin kadidimi. O. Şu arada birazcık. Şunun aslında birazcık efir şu arada çektim neyim şunlar. Öňden gelen planım programam boýunça belekin etmeli boldum. Olam gavat geldi soňky minutda. Bir illeşmez, bir gyzawonymyz, bir watandaşymyz ağlap deňýal çykyş edip oturýarken maňa da link uratdylar. Gynanýan ýurdumyzyň gelen derejesine şol illeşmeden aleyküm salam görüp gowme adalanat. Şol illeşmeden wara действительно vatandaşlar kömege mätäç. Men ertir şo barada video çekerin. Şo barada, şo illeşmede barada bir gyz doganmyz. Ejesi özüne berilen inanç hat esasyna elindäki jaýynam alyp jaýyndan çykarypdyrlar aha. Gatyry inandım olar ýaly ejede boljak eken beýbe. Olar ýaly eje boljak eken şol näme etse de şey daýmersiň aha bir ogly bilen köşäden aýmarsyň aha o nähil eje käre. Özüm suwduň başlygam diýipdir de aha. Suwda men açary ejeme berjek diýse ejesi diýämşin men öýüň içini görjek diýämşin aha. Suwduň işgärem aýdypdyr siziň gyýdyňyz açary berjekdik durka siz oň içini görjek diýäňiz diýip. Ýörünne gitdik görkezýän diýip diýe alyp gaýtdy diýe. Aýna mantyk adanym ýok, plan eken, plan eken diýip. Baý Hudaý saklasyn. Allahan özüm kuwat ber, özüm kömek eder Türkmen illeşmede. Ýurdun içinde de kömek edýänlerem az. Nirden etsin seni gördi meni gör, hiç kim ýagda ýetgeşik däl. Aleyküm salam, hakky ol, gowme adalar, unutmy, näle. Öne zal kala ya, o ýagdaýa düşen bir aýarlawan. Gördüňmi sen şon hakky bolýaňy? Häli efirde kam. Bir mandarin kadip bir gyz bilen oturkam. Ha gördüň ha? Hudaý saklasyn bu türkmeniň düşen derejesi taýna şu. Öýüni alypdyrlar, o öýüni alypdyrlar. Olun ne sosial döwletligiň bolmalygynyň suwtnamasy şu. Yani o her kimin başına gelip bilýär. Anan çat berersiň, inanarsyň, mysal üçin erkek adam aýalyna, aýaly erkegine inanç çat berip biler ödem. O öýüm mara, o öýüm öýdi gazanypdyr. Öýdi Angliýada, Londonda da işläpdir, gazanypdyr. Pahirjik. Onu min elinden alyp otur, bilem o ekawat bara. Yaşasın zalimler üçün doğduk diýdirýär. Arada bir video gördüm. Karoçu bir Amerikan misilinde bir video çekipdir. Men onu paylaşýan ýeri gelende şonu näme diýe bilýärmi? Gurhanyna diýe şeýle bir azabyň görnüşi düşündirilýär diýe bir sura diýdi ýadyma şonu okşuwad ýalňyş aýtmaýyn. Ayetin nomuru bilen aýdýardım. Şo taýda diýe, dowdukda diýe, dowdukdaklaryň diýe, ennamy diýe.
belli bir wagtdan soň azaby öwrenşýärdi diýe ýanyp öwrenşýärdi diýe şonu diýe täzeden niýe derse sypyrylyp täze deri çykýar diýe aşakdan. Şu azaby duysun nip diýe derse çalyşyp durýar diýe da dowdukdaky dowdukda düşenleriň azabyny gurrun berýär diýe da. Men niýe şonu diýe 6 ay öň okan bolsadym diýe onu diýe başka zatlar aýdardym diýe. Ol Allah bolup bilmeýär, bu kelam Allah'ın kelamı bolup bilmeýär diýerdim diýe. Ýöne Izrail'in Palestinýada şular ýalyk zulm edip durany görümden soň az diýendiýe. Şu azap diýe, şoňa adam daja diýendiýe. Görýärmi? Allah Taala'nın adalatyna dönöýüne Hudaýwa. Bu dünýede adalat kimini tapdyrar, kimini tapdyrmaz diýene bu dünýä o dünýäni tuğd edýär barlygyny şeýdip. Çünkü her kim adalat isleýär o dünýede. Dogry dämi? Biziň bedenimiz adalat isleýär. Näme edenem bolsam, ýalňyş iş edenem bolsam, ýalňyş iş edenem bolsam, men çağa da bolsa şondan ötünç sorumlulugyny bilýän, çünkü adalat şonu talap edýär da. Adalat diýär ki sen şo çağa diýip nemetme, sen şondan ötünç sorumlu, çünkü sen niye ýalňyş etdiň diýe. Ýöne haçanda men hakymyýallara gaplan bolýan. Şo hökümet dolaýsyn bolup geçsin hökümet. Ya milli hopsuzlygyň işgärimişin yok, agent nimen girlin gullukmuşun ya planmışın ya organmışın polisiýa bildirýän zat ýok maňara. Men haklymy? Şo bolly gutordy, men tenden neje gaplan bolýan öňünde. Şoň üçin men gora dele men çağıranlaryna marda şu bir kommentariýa üçin men çağıranlaryna men şo kommentariýa jogap bermäne baramda milli hopsuzlygyň işär bilen diýişdim da o şeýle bir tanyşdym bolun. Şoňa haýran galýarlar. Şoňa gurrun berýän men haýran edip bilen. Hem şunu etmäýär men hakly çünkü. Bir tane kommentariýa üçin çağıryp men bilen soraw jogap alýan bir tane kommentariýa üçin. Ýöne men 20 ýerik arda ýazypdyryn, men hiç kim çağıranok. Arda ýazyp maňa watandaşlar size bir zat aýtjak. Efir açykda doğruň bolan zatlar aýdyň. Size şonu diňleýärler. Şu açyk almasam men wara hatlar keçi bolun okaýlamok. Yani siz eger 100 gedek arda ýazyň, ardaňyza seredilmez, bir gedecik efire çykyp bolan zatlar gurrun berin, belki şonu diňlerler. Diňlemese de ýurdumyz watandaşlarymyz öz hökümetini tanar watandaşlar. Oňa tuda şükür goýmasaňyz online chat ýanky gyna-gynanyň menem diýe. Pohypsyň haram diýe biri. Ýan biri pohyp. Salam aleykum. О, алейкум салам, брат, как ты? Нормально, хорошо. У вас как? Да, неплохо. Слышал, да, покушение на оппозиционных журналистов Казахстана? В Украине напали ФСБшники. В Украине напали на журналист, оппозиционный Да-да-да. журналист казахский, Оппозиционный. да? Да, канал Басе. Да. В реанимации лежит. А этот Россия мафия же он. Я не называю, что они государство. Я не могу сказать, что они государство. Они в моим глаза они как-то мафия. Orçça kengürlemem dilimden çıkıp var yani vatandaş. I think Russian government is a not government. They are mafia. Terrorist state. Terrorist state. Russia is a terror state. Doğru başkalarını neme karşılığında çıkardın Türkmenistan'dan. Azat Türkmen soran şondan didi. Türkmenistan'dan eger men bir zadyn karşılığında çıkaran bolsam Azat Türkmen'in özüne ýatyp çykypdyr onu. Народ, ты тоже поосторожнее. На тебя ФСБщики даже может охотиться. Попросит Да. Бердымухамедов. Может быть, да. Дай мне ответить вот этот Ю-парk. Eger her daşar urda çıkan bir zadyn karşılığında çıkan bolsa Azat Türkmen'in onu ödü ýurdun içinde opozisiýa bolup görkän ýatyp çykypdyr. Ol nädip çykanyny, kime pul berenni, nämeden aýtsyn. Maşkalaňdan çıkarmak birinciden maşkalam jenaýat işi eden ok vatandaşlar. Maşkalam siyasata koşulan ok men koşulýan. İkinciden
Onun çıkanı, dokumenti, onsu, munsu, hemme zady yer be yer. Näme üçin çıkarmalylar olsa? He? Siz hem şonu ýaly boluň. Däli diňizi görkezin. Göreşiň watandaşlar. Şeýtseňiz sizinkinem çıkarlar. Düşündiňiz? Däli diňizi görkezin. Däli boluň. O garanky jaýda oturup aglamaňda. O towşanyň diýe dağdan öýkeläpdir, dağın ondan habar ýokdur diýip gezmäňde. Gaýtam siziň badyňyzy, janydyňyzy görkezin. Ne 29-njy iýuny Türkmenistanyň içinde biz çağırış etdik. Gatnaşyň şoňa, ýurdun içinde bolsaňyz. Gatnaşyň. Diňe zagram pasport meselesi däl, hemme meseleňiz bolanlar 29-njy iýuny häkimliklere arş şikaýet etmäne baryň. Baryň. Doldur oliň şo taýyk. Näme problemaňyz bolsa baryň. Ay o yer meseleň wamy, suw meseleň wamy, daýhanmyň o birine paraholuk bilen mesele boldumy, oňa allyrtdyňmy, dokumentiň düzetjek diýdimi, ýa jaýy oçurta garaşýanmy, tapawdy ýok, mesele käne. Näme? Size näme üçin buny geldiňiz köplük bolup diýseler, a näme hepden 6-njy güni arşyka kabul ediňiz. В Ашхабаде потоп был, да? Раньше я слышал. Что был? Потоп был, слышал, да, в Ашхабаде? Весной, по-моему, этого года. Да, был, да. Не только Нифига Ашхабад. себе. До Тежен, Ахалском вилаяты большинством. А да. чё власти не готовился к этому? Да, власть тупорила они, у них даже метеорология, даже заранее даже не предупредили, что будет такой. Охренеть. Да, и они двоечники. Бывают же двоечники, которые не приготовил свой этот урок и получил двойку. Вот они, двоечники. Прям как в Казахстане, нах, двоечники правят. Да, у нас тоже двоечник, у вас тоже есть двоечники. Вот из-за двоечники мы все за границей сейчас, понимаешь? Из-за этого. За этих тупорылых. Да. Doğru aytýaňyz ýa-ni gydam gowetdi efir açdy ağlady diýä. Doğru aytýaňyz ýa-ni ol ýa-ni näse Mariýara janyny etipdir ol özüne ýa-ni täjek. Diýerler daşarulda sen näme üçin çykýan? Näme üçin gitýän? Hani bar kömek ediňe watandaşlar şoňa diýenler. Nirdesiz? Gelmezmi kaňyzay bir sanyňyz? Indi men şo ýyl mysal berýärim size bara. Şo ýyl mysal berýärim. Allah can yüreğine giňlik versin. Ady selvi diýdi öýän. Selvi diýdi. Yüreğine giňlik versin ýa-ni diňe beýdi oturmalyň men Amerikadaky talip dostuma da ýetirdim. Olam görüpdir efiri. Kömek edeliň watandaşlar şoňa bir 50 dodolyň telefon nombery ady gönümel nemesinde bar. TikTok hasabyna da atdy. Şoňa jaňa ediň watandaşlar kömek edeliň. Eliňizden gelen bir 50 dolarjyk, 30 dolarjyk, 100 dolarjyk, 20 dolarjyk kimde näme bolsa şo gyzmyda. Men gaty ýüregim agyrdy watandaşlar, siz näle bilemok. Men şoňa meniň gynanmagym üçin wara meniň şoňuň dogany ýa garnaşy bolmak gerek gal watandaşlar. Adam bolmak gerek. Şoňa näsiň agyryp kömek etmek üçin. Diňe adam bolmagym ýetik. Näme diýä? Saňa video uratdyň ha gaýy koýýarlar ha garajdan maşyna. Hawa uratdyň gördüm men. Onsoň haram helini satan gyýdyn jelepçiliği beren haram diýe. Towa safrly kime diýäňiz? Ady ýok, zady ýok. Milli hopsuzlygyň işgärleri içiňizde sýa gerek. Maňa öwrenşdiň da men siz ýatyp bilen da siz. Menden söwünç eşitmeseňiz da. Ýuwaş mazahist bolup barýaňyz da menden şo käýin saat eşitmeseňiz ýatyp bilen bolup gerek.
Şolam täzelikde bolanmy. Gaý kowalya, aslynda gaý kowalamalym kätken düzgünde ýok ol gaýynyň kowalama ruhsaty ýok. Soňama kowalýanam ýöz hususy onda kowalýar. Polny suwda berip bara şo video bilen suwtnama bilen ýeňi bilýär da şol bolanda. Şu öňünden gaçyp barýan. Çünki gaýlara öz şahsy ulagynda kowalama ruhsat berilýän, okunyň migalkasy bolmaly, zady bolmaly. Beýdip gaý kowalanan olo. Hudaý saklasyn. Eýwallah minnetdar kimem bolsaňyz. Video goýup dur ol göz profilinde bilen erbet kommentlerime ýazypdyrlar bilip bilmän adamlar ýüregi diýe. Hayda haramladylar. Kän o doguraýjaňyz. Hay Allah'ım. Gaty doguraýjaňyz. Allahan. Şu Türkmenistan'da şular ýalak mümkinçilik dörese däre bir gün Türkmenlerimizden hiç haçan şular ýalak ýagdaýa gelmedi ýalak etjekler. Şeýle bir mümkinçiligim bolsa her bir problema bilen ýeke erteden agşama açandy belki. Кстати, кто будет лидером оппозиции Туркменистана? Если ДВК фейк, если ваш ДВТ фейковый. Evet yani siz gözünüzde ulaşacağınız devlet. Şu tam siz gözünüzde ulaşacağınız hani devlet. И так он был пустой порожняк. Меня пригласили даже, мен айттым yok dedim. Даже он вот в Польше, знаешь, что предлагал? Чё? Знаешь что? Мне сказал, короче, мы будем откроить диаспора, ты будешь начальником, туды-суды, короче, и финансование тоже будет туды-сюды. Я сказал, Координатором штаба, короче, как ДВК. да, я сказал, да, идите вы свои. Им не стыдно, что ли, копировать идеи у казахской оппозиции? Ya vey bana dedim ben onun sen vapşe gerek geldi. Adam oğul şunu da ilke bana teklif veren kişi olup sonra marala verdim yani nur sen alsan alay şondan ne nur. Ay gürleşme başarana koy sana Murat kurban. Adamların gürleşme başarana. Кстати, сейчас Аблязов обвиняет, что он агент ФСБ, короче. Мои казахи компроматы ищут. Наш президент только один это Сердар diye. Ну, мы тоже не говорим, что Сердар есть двойник, или Сердар 2, или Сердар 3. Yüzür. Serdar'dan başka yine bir Serdar var diyeyim. O bir tane Как это чмо стал президентом, а? Чмо это. Не говори, lan. Он как куколка, он даже у него свой идея, свой смысл тоже нету. Короче, как Тукаев, что ли, да? Зомби, что ли? Да он, короче, идеология нету у него. На голове ничего нету, шарика нету вообще. Охренеть. Ему сейчас какую-то проблему предоставишь, вот как можно решать вот эту проблему, спрашиваешь, он даже не могут ответить. Понимаешь? Да ну нафиг. Он как Тукаев, зомби. Свинина, сычуанский, Еще мусульмане, считают Тукаева, Şu menin siyasi işime başkalarımı oraya koşmayın gayret ediyen. Kime olsanız. Sessiz alyan seni. Menin bilen görüşün götünüzde gayretin olası. Menin bilen görüşün. Menin aycan sözlerime argument tapın. Misal için sizin hükümet ikilikçi diyen. İkilikçem da ne mi havu? Suutname getirin değerliğine. Näme üçin Türkmen portal ýaly bir portal döredin diýsem eden ok. Näme üçin Instagram pasportlar bermegin öňüni açyň. Ol biziň halkymyz üçin gerekli zat. O neden ok, bu neden ok, şu neden ok. Akıllı sıran bolşup. Häzir badyr jogaplarym özlerçi. Ay biz Türkmenlerimize pasport bersek, hawa ýurda gelmeýär diýmek mümkin, plan diýmek mümkin. Näme gowullum bolsaň berilmese. Berilmese gowulýam, gaby kimse gaçak düşüp ýör, kimse pasport alacak olup Ukrayna urşa gatnaşyp ýör Russiýanyň tarapyndan. Gowulýam olsaň şo gowulýamy. Кстати, у Узбекистана, Казахстана сделали безвизовый режим в Таиланд, прикинь? Таиланд безвизовый сделали. Görýärmi? Taylanddan bezwizowy diýe. Türkmeniň pasporta wapşe hiç kime gerek gal. Iň soňky pasport. Injex boýunça da şeýle bezwizowy nemesi boýunça da şeýle onam gysganan bolýarlar bolşuna da.
Ma, Doğru halkına kıskanan oluyorlar ha. Tak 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 tak. Kim vardı ya arada? Neme vardı? Vatandaştan kopsa yatır. Yani hükümet organ iş yerleri. Sizin para almaktan başka näme iş başarýaňyzy şonu aýdyňyzana gaýrat edindi. Gelip berde biram komentar yazmaktan başka, arkadamız, derkedämiz diýmekden başka näme işi başarýaňyz? Bira para alýaňyz. Parasyzam gymyllaňyz, o miltemeden zok. Taňary alkasyna hiç sadameden zok. O taňary alkasyny, Allah alkasyny diýseňiz, o hiç sadameden zok. Götürmän başarýalar diýe dogry aýtýan, götürmän başarýalar ştangist. O myşsa ýasak giden tiňde götürüp ha. Oňsoň para alman başarýaňyz, bir kanunçylyklar etmän başarýaňyz, başga nämen başarýaňyz? İçiňizde bir jiňiz bir watan söýüjülük hereket bilen hereket etseňiz, o şu hökümetiň rejimiň aýbyny açsaňyz, delilleri bilen, faktlar bilen taşary ýurtda siyasi sığınmada gezip görenlere erkek bolsaň gelle Türkmenistan etdi diýen menem aýtjak size erkek bolsaňyz gelin sizem taşarda ediň da ha. Eger bizinkini biziň edýän işimizi gowşok baka berýän bolsaňyz, sizem erkek bolsaňyz gelin de şu gowşok baka berýän işiňizi edip görkeziň. Şu jaşça gowşojuk baka siziň üçin hiç sat biziň urun edip bolýan zat masal üçin. Şonu etseňiz Türkmenistan hökümetini aýbyny açsaňyz, paraxorluklar bolsun, edilen kontraktlarmy ya ýygnaklaryň içindäki gep gurrunlarmy, öz araňyzdaky gep gurrunlarmy şolary çykaryp aýtsaňyz, halka peýdaly, bähwitli iş eden zokmy şonu edýäňiz? Näme üçin eden zok? Кстати, Путин баранами считает, прикинь? Лидер в Центральной Азии. Президента Центральной Азии баранами считает. Baranam da näme? O çopan abi Putin koyunlarım şu. Путин чабан, и эти бараны нас слушаются. Мирзиёев, Тукаев. Вот именно этого хочет Путина, что он не хочет, чтобы в Средней Азии была демократия. Из-за этого не только Туркменистан, и Кыргызстан, и Казахстан, даже Грузия была более-менее нормальной. Теперь даже Грузия пошел на Россию. Какой-то Иноагент. Иноагент. Да, иноагент, да, закон про иноагент. Люди начали протестовать про это. Видишь? Yani Путин хочет контролировать весь бывший СССР. Ну, конечно, которые Евросоюз пошли уже, Литвания, Латвия, вот они уже не могут, они, конечно. Нет, не могут. Молдова пойдет сейчас. Moldova da skora. Men üçün arkada diýen adamlar iň soňky konçun adamlar. Meniň üçinem şeýle. Meniň üçinem şeýle. Elbette meniň üçinem şeýle. Кстати, Германия депортировала турков. Я только что 5 или 6 часов эфира сделал, знаешь, где? YouTube. А, не видел я. Прямой эфир сделал, который на своем канале Нур Мухаммеданов. Там этот один журналист Сумок есть у нас, журналист Алла Мурада. Вот его я критиковал, и люди, наши ребята тоже пришли туда. Мы превратили YouTube тоже на TikTok, короче. Гости пришли на эфир. Есть такая возможность. Понимаешь? Ну. Ну, там, на самом деле, я хотел сделать это коротко, но как-то подошло так. Не, просто, ну, капец, узбеки же. Германию приглашает на работу, прикинь. Уже предлагали взамен депортированных афганцев. Да. Мурат, салам алейкум. Молодцы, да, Германия. Yatık Murat Çetin. Yatık kalan oldun ne yatıp efire giri bilen ay Murat Çetin. Чей звук там? Может, у кого там эхо?
Sesli. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Vatandaşlar selamun aleyküm. Aleykümselam. Kazak dostum selamun aleyküm. Aleykümselam dostum. Кантыкин, Kazlar. ты вообще Чагатай спишь или нет? Нет, я не сплю. Kaçan oradan efirde mod aktivist mutalalın vatandaşlar men yali Я революционер я. revolüsyoner молодец вот видишь görýäňiz mi yatan ok pastayan ayakta aktivist şon ýaly Doğru. bolýar. Bu iş Bura bir fikrim seninle paylaşacaktım. Yani senin de fikrini bilmek isteyen de. Şimdi yalnız yapacak. Yani Türkmenistan'a Kitay devleti geldiğini yerini aldı işletmeni doğrudan. O Farab yerini. Onun öncesinden Kitay şu yer almazdan ozal dedi ki ben diye size diye pul vereyim, o kredi vereyim. Yani sen bana şu yerin ver. Sotuk neçik hektar yerin ver. Ben şunu işletecek zaten doğrudan. Onu belli bir yıllar senin alı bile alsa da. Ama belli bir yıla çalar ya da. Şimdi şu tayda bir zat var Nuri. Şimdi fikrim paylaşıldı. Senin düşüncene bilecek bunu. Sen hemen ne diye. Yer size yer verip yere yesin yerden çıkarır yer olmuyor mu? Olmuyor mu? Bolya, конечно. Neyse mesela. Ha? Конечно, bolya. Doğru diyorum. Bol bile. Şu an ben köp nemelerde gördüm. Aytcan da paylaştım da fikrim üzerinden senin de fikrin olacak olan da yani köp Orta Asya şu yerlere Xitay yankı pul veriyor, kömür ediyor, kredi veriyor, adet eden yani şolardan yerini al ya. Her yerden bir bölük yerini al ya da kontrakt. Diye ben 40 yıllık, 50 yıllık, 70 yıllık şu yerini aldım diye. Şu ayda işletecek, şu ayda demeyecek, zaten kuracağız falan edecek al diye de. Şu yani sözümde şu yer alıp diye şu yere yesin yerden çıkarmaz mı şu Xitay sonu? Bizimki al devletlere ona problema da ve Seret meni sorasan menin pikirimçe Türkmenistan ýaly, Kyrgyzstan ýaly, Özbegistan ýaly, Kazakystan ýaly döwletler orta derejeli waýanysa harbysy bolan bizimki orta derejeden petrak döwletler ýeköz galmalarla Turan birligi ýaly dongduma efir dongduma o sen sesin gitti bilem o. Ya efirden dong kaldı da. Efirlemeden olup sen Hem diyen sen şu arada. Tamam. Ben de dongdum bağışlar. Evet. Türkmenistan ýaly döwletler bulan soň bular ýeköz galmalar. Turan birligine Özbegistan, Kazakystan ýöneýere giren ok. Kyrgyzstan, Azerbaýjan, Türkiýe ýöneýere giren ok. Türkmenistana da ýöneýere gelýän oklar. Hop görgötürler. Geosiýasatda häzir Rossiýa agalyga edýän bolsa ertirkün Xitay edýärler. Ýene bir döwlet. Meniň arada goýan şu videom ma biziň döwletden bize neme desegler diýen videom. Amerika, Ýewropa, Xitay'a misler diýipdim. Rossiýa diýip jogap berdim bolyn, o Rossiýa diýen ýerim kesi ýaýrakdyr, o haramzada. Rossiýa diýen ýerim kesi ýaýrypdy. Sen mert bola Allamrat, haramzadasy. Men o taýda uly döwletler, güýçli döwletler sanap, näme üçin men Rossiýany sanamaýyn? Esasanam Rossiýa bize agalyga dotýurka. Men elbetde Türkmenistanyň üstünden meniň häzirem tezim şu. Amerikada isler, Ýewropada isler ýöne nünkiýaly neme ýok. Koloniýasyna sokmak, lat, o ýok. Nogu tordy 21-nji ýyzyl ekonomika söwgeş gidýär. Ekonomika söwgeşem sen ekonomikaň ösdürmek bilen diňe ýeňip bilýän. Ykdysadyýetyň güýçlendirmek bilen. Sen kaçan görseň pulluja döwletdiňi bilseler, seniň watandaşyňa da şoňa göre pasportyna öň açylýar. Ykdysadyýetyňe öň açylýar. Sen ykdysady döwletleriň öňüni çekip barýan döwletlerden daşlaşyp
dünyada orun tapan oğunni. Yani sen iqtisadiyeti hünwatar bilen Ýewropa dolandyrýar dogry. O beýleki bulogyny da Rossiýa, Hytaý buloňam içinde iň agramy Hytaý. Yani Hytaýyň ekonomikasy, ejid ekonomika däl, gaty güýçli ekonomikasy bar Hytaýyň. Onuň sen öz başda galjak bolsaň, seniň hem ekonomikaň güýçli bolmaly. Bolmasa seni pul bilen jek satmaly. Ýa-ni saňa etdirip başlaýar. Sen çünki haçan oradan pul ömätäşden. Sen hem şonuň nemesi bolup galýan. Karoçam mara, eger Türkmenistanyň prezidenti öz halkyny, watanyny söýýän bolsa, iqtisadiýety güýçlendirýärdi, beýdip garyp saklamazdy. Halky garyp ýürüte saklaýarlar. Ýürüte halky garyp saklaýar. Iqtisadiýety güýçlendirýärdim men bolsam. Türkmen halkyny taşeruda da oňa muňa da mätäç ýagdaýa getirmezdim-de. Gezelenje gidip sowda edip ýören, baý halk ederdim. Katar ýaly, Araplan emes ýaly, emirlikler ýaly. Men şey derdim watanyny söýýän bolsa. Men bularyň watanyny söýýänine çygyp ýaljagam anamok. Tagam suutnamada ýok watanyny söýýänligi barada. Bular diňe öz kisesini söýýärler, öz bäkbitlerini söýýärler. Özlerini söýýärler. Watan söýýärler. Özlerinem zor bilen söýdürjek bolýarlar bize de. Kalawlu we şonuň klany. Nora gepin bölen bağışla. Ýaly bir gyýy sen dur nemede dostum? Taşarutda senem nemede? Awa. Senin birinçi kaçtın malay? Buyurun. Şehir bir uyamız bardy, gayrat edin şoňa kömek edäliň. Senin nämede bolsa bir ýaşap görülýüdüňde öz finansiwy bir swobodlygyň barda. Ýaly bir ýere gidip gördüm seni. Böyle Nora. Şoňa bir gayrat edin, bir $200 kömek edip bilmersiňizmi şoňa? Ýaly bir gyýdyň efirine girdim, Türkmenistanyň içinde. Gördüm. Aha. Türkmenistanyň içinde ağlap efir edip otýur. Gaty kynýada düşüpdir. Öýüni elinden alypdyr ejeti, köşädiňipdir diýen ýaly. Nem diýär, 9 ýaşlyja oğulju we meni diýär, özüm öldürsem diýip pikirler gelýär men kelläme diýär. Tagamy diýär, dittoma tawşyryp özüm öldürsemmi diýip şolar ýaly depressiýada gezip hiç kim kömek eden ok. 50 manatdan alıp 10 manatdan alıp 20-15 manatdan tawyny satjak bolýan doktora goýýan eýdýän miýe. Araz eklenjiniň aradasyna özünem bir ýerde işledelliysek 9 ýaşly çagasyny seretjek adam ýok öýüň içinde ýükejöde aýrylyşypdyr. Ötsesine de 5.000 manatdan arenda төлýän eken. Şoňa bir gayrat edip bir ailenin arendasyny Nesip inşallah. Bolmay $250 bolýar da. İnşallah. Kömek edeliň da gayrat edip. Men sen özüňden soraşsyň da meňe uğradyryn ondan. Bizim adamımızdan diýip berdim edersin da. Bolýa, bor. Men sana özüňe nimetýän, uğratýan özüň zat bersin inşallah. Nomuru var, vatandaşlar pandacık diýip TikTok'da bar meni etdir şo barada hashtaglap şonuň nemesinem goýup videosunu çekerin, şo ýerden çeker. Gayrat edin soňa eliňizden gelen kömek edeliň diýip size de aýdaryn ýöne sen Rişlaýny uğratsaň hökmanet uğratdy. Näçe uğratsaň şonu men şol alar ýaly etjek bolar inşallah bolýa. Oldu. Gaz kalayny Sen kim paylaş dedin? Pandacık paylaş dediğin videonu? Yok, şoň öz kanalynyň ady şo Pandacık mı näme? Oldu Nuri bil. Oldu. Bana de şonu ýaly seret, şonu ýaly adamlary halkyň içine ýetirýänse seret men habarym ýok, bilemok. Yani bilemok da. Yani köp adamlar sizlere uğratýarlar da. Aleykümselam. Uğratýarlar. Ben sizde şunu ýaly nemeler materiallar bolan soň paylaşyp halka ýetiriňler Nuri. Şunu ýaly halkymyzdy köşenýän vatandaşlarymyz gatyken, Nuri gatyken. Men Abdullah'da da gördüm bir sapar bir Türkmen ayalımız
Türkiye'ye gelipdir de Türk'te işleben bilmeyendir. Ben gaytadan yine pulam yok. Ve aleyküm assalam. Bunu sözüm kutarayın ağam. Türkiye'ye gelipdir Türk'te de işler bilmeyen izne dolanıp gitti. Uçmanada bilet zaten yoktu. O Abdullah halkımızı illerşlerden paylaştı. Sonra birazcık pul toplandı. O yurda koyuverdik. Sonra uçurup Samala'da biletle eleştirdik. Doğru. Son yalnız nemelerde paylaşınlar. Nuri paylaşınlar. Emma adamlar sizlerden görüyor bu nemeleri. Hükman paylaşacak ertirmen şuun elim değmedi var şuun şol işi etmeli Oo. aslında. Olanın direkt bollu beşler toğrup gördüm şonu yalı hala oturan eken efirde. Ay men video koysam seni basarlar dediler diye bassalar basıp geçsinler deyip şu derecede yetiptir ödem Aşgabat'ın içinde efirine girip nemetçegen bollum bunu. Yalkalay ne gelen derecemiz var şu gelen derecemiz şu. Biz halk bolup eludo daymasak o hükümede eludo tutmacan bir görmeyelim. Görüp oturup var. Doğru etti. Şalka. Sonu yok mani. Uğrattı vatandaşlar. Şu mandarincik nimetin yadayın şu taygan bilyenler var olsa doğru adını gözlep tapın. Ödünün videosu var. Şuna değişti videosu var. Gayret edin eludodun. Adam karşılığını yitirmen gayret edin. Ona bir eceti yolla koyya. Ecetem mara. Amerika'da da gidip durun ecetem. Gıydı Amerika'da mı ne hemen ay şu tayda da diye men olur iş tap verdim produktlar tipleri real ettim. Şonu yala nemeler ettim diye ecem on men ya. Ecem ma bu real etmesene diye yaman. Olur ece dit diye komşulanma çenni meni öyden çıkaranla diye ne ettiler diye. Komşulanma çenni. Yüzünü ayttılar diye sen nehili ece beydip bunu yolla koydun nimettin çağını dip diye. Ne ismi vardı? Şonu araştırıp şonu kömek etmek için yok man doğru ya garnaş olmalı ya o adam bulsan yeterli. Selamun aleyküm. Aleyküm selam kovmuş ol. Tamam. Annem gerek dalam vatan satmak kudalam. Dalam Atsak golün al yani o ne açacak hiç kime de gerek kala oğlum. Atan da gerek kala oğlum. Mut veren de gerek kala. Al yani Am o. sen sat dursun am gerek dalam men levang adamım men o. Ha? Usulmacak boldum da gerek dalam. Türkmenistan Gülyana adam o Gülyana. Kayseri var. Türkmenistan Gülyala adam. O Gülyala Türkmenistan'a. Sen gidip gördün mü Türkmenistan'a? Vapşe görmedim. Hiç gidip görmem. Okbar gitsem ha diyen görsem ha diyen. Aytçalar öyle uyalar olun var. Hiç gidip görmem ama. Beni şu doğulundan beri kallancı da gitti. Bir haystu. Hay Allah canı da canı. Ayırdın mı? Özü gitti mi? Yo öldü gitti. Bak fırsatlar deyip kurulaşacaktık da. Vallahi. Durup can etti diye. Gülyalı olsa anha Gülyalı olsa ödün öldürmeyene tayin iyileştim şu derece getiren sisteman var ha iyi temem doyuyor mokkola var ha ona karşı görüşmeyken iyi temem doymayan şu derece yığınıptır şu sistemanı bir de koyun sistemanı. Selamun aleykümler. Ne böyle kapattın mı yüzünü? Aleyküm selam. Yok açık tura Gülyalı ne için? Sen görüyorsun zaten. Vallahi karanlık olup kaldı ya. Tezenen girin o zaman. Yerden girene ya. Hı. Timur Türkmen ne hemen çık gittin Çıkarsana beni. Ne? Ya bir mont çıkarayım genci o seni. Ne hemen gürleşen ağam diye. Neme gülüye alak gerek gelliyen de ha.
yurdun içindeki bolyan zatlardan habarınız yok danim yine de gülyal diýýäň da Allahjan o dünýede bilece dogdokda bara Gurban ulu bilen oğlu bilen bile çonon klanlar bilen bile yanarsyňyz o. Bulara dünýäň hezi ýürüň gördüler. Iň bolmanda dünýäde cennet ýaly durmuşda ýaşapdyrlar özleri. Gurban ulu, oğlu, şonun klany hakykatdan hem cennet ýaly durmuşda ýaşaýarlar. Baran ýerine öwgüler, olary alkyşlamalar, olaryň pul problemalaram ýok. Ular paşty bir cennetde ýaşaýarlar. O dünýede dogdak bolsa da bu dünýede cennet ýaly iň bolmanda. Siziň bu dünýäňizem dogdak ýaly bolyn, ýene o dünýäňizem dogdak öwrüp oturýarsyňyz da. Onu gollamak bilen. Şu hökümetiň wara şu wagtky ýagdaýda bir giden adamlara zulüm etmegi, kösemegi we o dünýede hasap şulardan soralýar. Şulardan soralýar, sizem şonu gollaýanyňyz üçin, sizem bile soralýanyňyz şolar bilen. Bolýan zatlardan. Yani ýurtda bolýan problemalary aýtmagyň nämesi erbet to, niresi erbet. O dünýede duşsa maňa bir etjek men o tokumy diýe. Tawar safrallah. O dünýede saňa maňa goýmaýan Allah Taala, Kadir Allah'ın öýdi. Cezasyny berýär o dünýä barda. Öýdem ölümli hoşolar o. Şolaryň ýüregi tuk edip urýar şolonkom. Yerine demir goýulmadyk. O demir goýsaň demiren posýar. Ýöne barşok başga zat goýulan bolsun, batareýa goýulan bolsun, tapagy diýok. Şolaň miň soňunda soňu bar. Ýöne şonda da ýürek goýşaýly biňki ýaljak tuk. Ana ýaň wakinna ejedi ýok boldy dünýeden ötüp gitdi. Kakasy dünýeden ötüp gitdi. Ötüp gidip oturýarlar wagty gelende. Allah Taala bir sözi var, Kur'an'da geçiyor. Şunça nıgmatları verip otuyorsun diye. Şunça zatlar görüp otuyorsunuz diye. Ölüm hemme zat bağ diye. Febi eyye ala irabbikuma tükezziben diye. Siz yine haysini meňiz bilen meni yalanlajak bolýanyz diye. Ödem 33 gerek gaýtalanýar şu ayet. Kur'an'da iň köp gaýtalanýan ayetlaryň biri Febi eyyi ala rabbikuma tukezziban. Siz ne edip yine şunçu berilen nıgmatları yalanlayarsınız deyip her sapar bir daha da aýdýa, onu aýtdy. Şu ýankysydy goýýa. Yine bir daha da aýdýa, yine şonu goýýa. Ne oldu? Näle Gaýtalanýan söz awa otu da şükür. Yani Näme diýip otursaň, kime gyzyp otursaň, näme, kim diňleýär seni? awa. Genç ağam, O zamanlar geç. O Silensin yitirme ya ağam. o zamanlar geçti ya. Sen Novotuna garaş gayret etti. Novotçuna garaş. o zaman çıkar. Sana bir zat diyen. Bak Türkmenistan'da senin dinlep duran insan var mı yoksa yok mu? Ha? Zaybal ettinler ya. Türkmenler yaman, Türkmenler öyle, Türkmenler böyle. Türkmenler diyen nelerine? Maksadın ne mi? Hükümet diyenlerin. Sen Türkmenler deyip sen diyen olaymasan, men hükümet diyenlerin şuna çendi. Türkmenler yaman olsa men näme, men Türkmen näme? Ha? Näme şun benim onu söyle yani. Deyip gelýän. Götüň bilen dinleýän mi? Men hazır sözüme gürleş. Sen sözüme gürleş. Sana gerek bolsa başka zadyňy da töwgen, erkek bolsaň ýüzüň açsana sen. Mertliň görkezsene sen. Kazyol, şah. Şah giban. Kazyol sen kazyol. Sen kazyola hökümetin Sen kazyol. Görün gandon şoň üçin geldiň açtaýk. Başka näme üçin geldiň şu? Doğanyň sikin näme diýip oturanyň bilýärmi sen? Ben torku doğany. Sen ejeňi sikin. Bar jeňi sikin sen. Bar siktirinnem şutaýda. İşte gürlemäni urun ilki bilene. Adamlar bilen gepleşmäni uranmasaň şeýlik göweraýan. İşte şah kazyol ýubany gelip yekece mertligi görkez bilen zok gelip ýene o maňa özüňiziň mertligiňizi görkezjek bolýaňyz. Saçak sen naý zuwetdiňi erkek bolsaň ýüzüň açdaganyň ertir çumoň çykaryp görkezýän. Aç ýüzüň eje. Ertirim çumoň çykardyň täze. Türkiýede bolsaň aç ýüzüňi.
Türkmenistana dälsiň sen. Özüňe bir işlemäne gelen gulsuň bolyn wara, gelip mene maňa bärdi, mertlik görkezjek bolan. Saçak tovar diýdi. O, zaýpal etdiň da ýani. Özüňiz ýaly adam boljak bolýan bolyn, üstüme fikerrem boljak bolýan diýip bana urut. Sizlere wara anne gowy söz bilen gutordy. Adamlar insan kusyny oýnaýaşýar. Ýurdun içindäki bolup görän zatlar görýän-a. Ondan soň men sana size merhamet ýok mundan. Sizlere merhamet gutordy. Düşündiňiz? Erkek bolsaň ýüzüňi açyň doň soňunda şuun olmasa ýürgüç hasap berersiňiz. Hökümetiňkini göterýänçiler. Ýürege düşdiňiz aýsap diýim bar. Adam ýaly demokratik esaslar boýunça görüşjek bolýas bolyn. Sapsym çyzyňyzdan çykýanyz gelen bolup, sevgen bolup, ugrajat eden bolup, aşakdan ýazan bolup. Gutordy merhamet. Türkmenistanyň içindäki adamlar göz güýni ýagdaýda özlerini aşağı derejäge gelipdirler. Sizlerem bärde gelen bolup gülýäli ýurdimiz we gülýäli ýurdimiz bar. Nirde gülýäli? Niresi gülýäli? Gençe yüzün açı erkek boldy. Eşin bama şun profilini giyip görüň sana suraty videosy bam görüň sana barmy? Fake hasap bilen gelýärler da dogan. Erkeklik taslajak bolýarlar do. Namart doganıň siz. Biz ol derneň öňünde de topulaňyzda namart arkamyzdan topulaňyz. Erkek bolup yüzümizde öňümizden geliň da ha. Yumrugy ýerdiňizden görerdiňizem da. Arkamyzdan topulşyp. Awa o wat ada çypda özümizden. Yani wagtylaryň tak halkyň sanyny görüňizdi. Şo wagt men wara genç o senem görürsün belli. We beýleki görüşýänler. Sizem görürsün belli. Ne var aramızda kim goýun kim şagal bulun güzün açmaly wagt geldi bolýar hawasit. Eger biziň watandaşymyz bolýan bolsaň halkyň tarapynda duruň o. Watan halky bilen watandyr o. Düşündiňizmi? Watan halky bilen watandyr. Adam ýa bir gürleşip durun, gürläp gürrüň bert durun bolyn. No wotuny bilen ok zadyn, bilen ok sylanşy ýok. Maňa sylagy etmeýän men dwajdy sylam o, düşündiňmi kim boldy o? Silana da dipem üstünde yerini koyuyor. Erwa. Men kim onu? Men kim? Nesip bolsa o adamlar vatandaşlar o ýurdun içindekiler gaty gözgüni ýagdaýda ýaşaýarlar o. Gaterbet özüni açsak öldürjek derejäge getirip şo ýagdaýa düşürýän sistema dura o. 100% ana aýyp ağlap gurrun ber otyr o. Men niýe advokat tuttum diye, advokadım diye, ejem bilen gürleşdi diye, permenden soň diye, beýle uğurlupdyr diye, bir içiňizde puly satylmaýanyňyz tapylmaz, maýda onuň sadakasy gitdim ýurdunda. Puly satylmaýanyňyz tapylmaz, maý bir advokat diýsen advokat ütkap ýatyr, prokuror diýsen prokuror ütkap ýatyr, kaz diýsen kaz ütkap ýatyr. O dünýede gaterbet alap çekýär men size aýdaýyn. Şu halkyň şu ýagdaýa düşmegini her biriňizden hökümet organ çynowniklerini eliňiz roluňyz badyr. Görübem şu zatlara öňüne geçmeseňiz sizler jogapkär bolarsyňyz o dünýede. Allah Taala sizden sorar hökmany suratda. Men inanýan şoňa. Çünki şahsyz goçuň şahly goçdan aryn aljakdygyny aýdýar. Bu yaradylanyň içinde iň beýi bolan Allah Taala guly adam zat. Şu yaradylanyň içinde. O goçun kyn alýan bolsa onuň biziňkini almalymy? Gözüňize getiriňali. Garynjaň aşgadanly döreden, garynjaň aşgadanyň ırsgalynyň aladasyny edýän Allah Taala biziňkini almalymy? Biziň nemämizi ýatdan çykararmy? Çykarmaz. Gaterbet hasappa. Кстати, Бердымухамедов можешь попросить, типа, у России, типа, убей этих оппозиционных деятелей туркменских за границей? Ай, пошёл он нафиг, это всё на руках Бога. Есть от Бога, вот сюда поставим. Украинцы нашли, говорят, двоих, говорит, подозреваемых. Объявили международный розыск, говорит, 2 гражданина Казахстана, говорит, типа. Ну вот хорошо. Среди них бывший сотрудник полиции Казахстана. Конечно, bıraklar nemen hükümetin eli bilen edilmese profesyonel ýagdaýda. Salam aleyküm. Wa aleykümesselam, hoş geldiniz. Gowmaňyny Maksatjan.
Ama Hudaýa şükür. Kim maksat kim? Aramızda Assalamualaikum. maksatcan alsın hu salamını. Ve aleykesselam Patisha. Sen politikadan çıkıp dine girdin ya. Ay menne hemme zat ba, öňüm ba menne. Tak onu yeri gelenine dine düşünýänleri birazcık vicdanından seslenýän. Genço dinläpçik otur sen aşakta. Sen gürlemän nälerini tak dinleme öwrenmeli. Akıl beyin girýänçe. O gelip efirme gelemde de salamu aleyküm yok. O bir söz almak yok, nowata garaşmak yok. Молодцы, да, украинская полиция? Оперативно сработали. Hawa. Hawa. Sen yatmadın mı Patisha? Sen hem yatabilmedin mi bu gece? Yok, ben Azad'ın efirinde oturdum son bir zarf Doğru sen Masatik Bunlar şu an efirde mi ya? yapmadın efire? Azad şu an efirde o. O Badrov tapıldı bir yerde. Ukrayna gidip vayvat edip Europa'dan. Çındanam. O önemli etip aşağıda son неприятно oldu. Ben çıktım. Скоро я пойду в Украину, нах. Буду мочить этих русских свиней, нах. Badrov'um akıllanman geçti o ara. Короче, брат, я в розыске в Казахстане. В списке террористов я, нах. Тоже, да? Угу. Я призвал к оружию призвал я. Двойной предатель и террорист, да? Я призвал этих на фонарном столбе вешать сотрудников чекистов, нах. Спецслужб, нах. У вас ваша оппозиция как идет сейчас? Я вообще не следую ваших. Параллельно работает. Тургумбай отдельно работает, там отдельно Аблязов. Потише, Зарина çıktı dedi. Дема, Хан Тегин, а ты это сделай, тоже в Украину едь воевать против русских. Ты же тоже их тоже не любишь. Ненавижу я еще, как ненавижу. Они моих братьев убили. Российские войска, нифига себе. Ну вот, почему не идешь воевать? Doğru. Oruslar diye Kazakistan'ın diye yankı uranı diye dünyada 40% öldüren uran demek Kazakistan'da var diye. Şonun diye uranı diye Rusya değişti diye. Ondan sonra yeni bir demesi diye Kazakistan'ın gazma baylığı diye Anglia değişti diye. Şeylikte diye Kazakistan'ın özü değişti, hiçbir zadı yok da devleti özünde önleyen o zadetten o sen yankı şu zatların inmesini Anglia bilen Rusya demet diye. Yolbaşçılık et diye. Это правильно? Namzat, можно tezden? Yine Kazakistan'da uran çıkıyor doğru değil mi? Ha. Dünyada en çıkan köp nemeze uran şu Kazakistan'da. Şu Kazakistan'daki uran çıkan Rusya değiştirir. Rusya şonu demet diye. Yolbaşçılık et diye. Şu Kazakistan'da çıkan olsa Rusya şonu demesinde. Göz aslında. Etmeli neme koymalı o. Все правильно, она все Kazakistan'ın hiçbir koşandı, Kazakistan'ın hiçbir demesi ona dahili yok. Yani Kazakistan'da önleyen olsa Kazakistan devleti var olsa da o zatlar Kazakistan'ın demesi çözüp bilen yok. Rusya çözüyor. Birim Anglia değişlemesi var yankı çıkan gazma payının. Nemesi bir zat değildiler. Ondan Anglia demet diye. Yolbaşçılık etti, gözükçülük etti. Senet Kazakistan'da çıkıyor yani Kazakistan şu zatları nimet bilen yok. Yankı yolbaşçılık edip ya nimet bilen yok. Это правильно? Да. Полезно копаем, американцы копают и русские копают. Seret bölgedeki değil. Американцы или англичане? Американцы. Нефть качает. В Не Тенгизе. англичане, что ли? Нет, американцы. Ya amerikanцы нефть качают, но они же с договором, наверное, делают. Да. При Назарбаеве. Конечно, что это. Mut vermeyeler ha. Seret onu koy. Bölgedeki Nursultan Nazarbayev neme dedi. Men dedi, inagda dedi. Yağcırın arıcı bolanından dedi. Yağcırın arıcı bolup komşuları hof havanlık görünen dedi. Komşular bilen ittifadı yaknaşığı östürmeğin taraftarı men dedi. Da dedi neme
И Саддам тоже так думалıydı. Neme? Putin. А onu Takayev aytты, Nazarbayev näle? Pardon, Nazarbayev'den Tokayev aytdı o. Ben Tokayev demedim mi ya? Takayev'den o Takayev prezident. Bak şu Takayev Takayev'e bir gedegem Putin eğer dedi dostluk yok olsa Ukrayna'ya alıp olursun yalık diyen bir neme var prezident. Neme dedi. Uğraşat etti biliyor musun kaçışta? Ну, ова как yönü угрожать eden yalı olmadı da просто bir iki sana деталь дополнительно добавить это. Факты есть факты. Ядерное оружие является гарантом безопасности суверенитета в любой случае. Şimdi ben hem şu sırada ettim biliyor musun? Bağıştan doğru sözümü böldüm. Ben şu sırada hem şu bozadım. Yankı bizde de çıkan gazma bayıklarımız var. Oraya. Patişe. Senin şu zatlardan havarın vardır biledir olsan. Senin fikrin ait çıkan bir dinle senin hem fikrine. Bizde de çıkan bir neçe gazma bayıklar var. Yani biz şu zatları özümüz ulanıp bilemiz ok. Ben şeyle fikir ettim. Biz şu zatları düzgün ulanıp bilemiz ok. Daşar yolda Prezident Mert Korkos'un eğer başka bir devlete ulanır yani olsa, başka bir devlet bizim nememiz, bizden bir... У нас нет независимость, брат. Нам надо Нет, бороться за Я независимость. понимаю, но президент... Это не с этим связано. Bu başka zat bilen, şu teknologiya bilen связано. Bizim yurtlarda şunki alı teknologiya güçlü arxitektorlar, texnologlar yok, которые özleri kurup özleri bilen üpçün eder yalı. Şunun için ne tam geliyor Fransa kaçat ediyor, Китай geliyor газ качать ediyor, нефть качать ediyor. Вот и у них тоже нету своих технологий, чтобы урана обрабатывать, обогащать edip özleri Да потому что страной правит Шариковы. Они Шариков, мозгов нет. Ruslardan зависит. Авентура, она шонну... Допустим, до сих пор, вот, например, обогащение, да, Америка, Россиядан али уран. Хотя Америка, да, развитый юрт. Именно что тарапта технология да уступает. Türkmenistan'ın hükümetinin stangisleri size şu taydan bir Google'a da açacak. Sizler bizi Türkmenistan'la ağzımız dımdır yani da gepledin de oğa. Bir de size şunu edip oturuyoruz. Göğünümüze yarayamış stangisler. Ya menin şeyle bir keyfim tut ya. Sizler yazıp bilen de okuyun. Çünkü siz şunu bir de edip oturuyorsunuz. Menem size edip oturuyorum şunu. Ha? Türkmenistan'ın stangisleri size yarayamay. Sizin sessiz alayan olun. Yazıp bilen de ok. Değerliyanız. Deyip bilen de ok. Nuri, sen yaranı bulunyanlar. Kстати, не задавали Nuri, вопрос, sen yeterlik yine bir sana sayt açtın o saytlar ne mi zaten yap ya senin açacağına o yeterlik taş olur nemesini getir ben kahar getirip zaten yeterlik o yap ya açacaksın da o açacaksındır olur. Git kavaltta. O. Şunun için berk bella koyunlar. Halk hakikatin tarafındadır. Halk köp oluyor, halk köpçülük. Yüzünü çıkarıp, yüzünü açıp hakikat söyleyendir. Şunun için emmesem tarafındadır. Koşulayandır, gol dayandır. Halkın var amen burada eden o halkın yeri uç ağzına al ya bulurlar şart buna dağıtıp görüyor bulur yeri uç ne yapayım neysen. Köp prosta sesini çıkar onu. Köp adam bizim tarafta bizim fikirde yani prosta sesini çıkar onu. Uçun olan vakti bu halk nereden çıktı munca adam deyip özlerim ben ararlar. Organ iş yerleri, Timur Türkmen, yüreğe düştüğünüzde bar işiniz ile olun. Sonra siz bar para horluğunuz ile iyi için şu var, teatrlıkça vaktiniz vaka. Son alıp bilen zor. Bar kimi soyyanam olsan, kimi yiyanam olsan. Birinize mi yersiniz ne tip olsun, tek Türkmenistan'ın içinde yere daha da kalmadı, paştı kutordu olun yani. Birinize mi yersiniz ne tek. Organ iş yerler birbiriniz var ha. Aslında birbirine mi yani? Adam balman bir yerde. Aynen. Nuri, kaç işe sonra verip bilen mi? Ver.
Patişa salam aleyküm ya sabah. Katişanı var abi. Aleykümselam. Burça dık dık yere sok. Patişa. Yok Evet. yok. Yok ben Patişa'nın fikrini uvaşay çestim. Ben bir sefer dinledim. Zaten dünya arayışı gen fikri oy. Patişa Yok. alo sesim yakışımsan biraz salkın. Yakışım canın sağ. Aleykümselam. Da yaxşı Xudoy şükür. Özün yaxşımı varmı? Maşallah şükür elhamdülillah Patişa. Patişa ben dime diyecektim sen üniversite kurtardın doğru değil mi? No, Neme görme profesör unutma. Kaysi soru boyunca kurtardın. Misal için sen muallimde kurtardık diyelim. Beni kurtardın. İşlersin gelen mi? Bizler de işlersin gelen mi? Yok. Men onu önkü fikirlerdeyim aydaman. Ben çizdi hava. Ben profesörden sorayım dedim ne sen yani. Yanlış olmazsa Yok. sen de hemen yürüyüş tutar. Hadi şu an. Ova doğru, men юридическийni kurtardım. И плюс мен nima, Корея Güzel de. emas. Изначально я хотел бизнесом заниматься, но меня заставили. Düşündüm üniversitet kurtarmalı. Вот şunun için. Okey. Bu kadar kurtardı şu anda hem sen yakşı bilim aldın da bu zaman aldın sen bir çırak düşüncen var da indi şu sisteme boyunca işte gitsen sen de aslında o var da indi bir şey etsen hem indi. Zastavili bolsa hem o kadın zaten sende var da indi. Fundamentin var senin. Hı hı. Şu uğur boyunca gitsen kan desen bizler de özümüzde işlemen desen. Şu boyunca nime fikir verirsen. Nime fikrini paylaşsan Фундamenті da. бар, да, конечно, мен да ол бар болған фундаменті мен өзімнің башка целларымда, өзімнің личный целларымда, допустим, коммерческий целларымда уланаман да, там, где мне нужно будет. А так, мен карьера көрмін в этом направлении. Потому что я не хочу зависеть от зарплаты. Шоның үшін мен коммерция керек, что финансовая независимость дейрен зат бар мен, да, принцип бар мен, шоны етчак болып керек мен. Поэтому я и выехал за границу. Окей. А ты считаешь сферу... Окей. А? Что я считаю? Говори. Стоит? Интернет gitti. Связь tutma. Patişa ben aydaman özümüzde şimdi siz demetsen yankı biznesim etsen kanday bolat desem edi bola mı? Конечно, болады. Бұл мидрон зат yok. Bizler de özün şu biznesim öz dememize yüretsen. Конечно. Ова. Bularca çedip çıkarıp bola mı? Şu koyan Конечно. nemenge. Ова. Аркей. Думаешь, точно? Точно. Okey, только Patişa ben sana öz fikrimi aydın sana yani dikkatli görmedeydi. Her kim öz biznesini edebilecek, geleceğini düşünenler yurt dışındaydı oturanlar. Takşı sen hem şunun ki потому что sen geleceği önünde görüyorsan bu düşünü, işte sen şöyle vklad etsen alabileceğine, çem bizlerin özümüze vklad etsen, bizlerin özü vatanımızda, sen devletimizde, o şu anda açsan sana problemalar çıkardı. Öz işin olmayacağına gözün etti, doğru değil mi? Yok. Bu tipe yurt dışında edenen yaxşı. Okey, benim fikrimde kal. Ben öz fikrimde kal. Yanlış olsa hem geçiresen. Tak işte köp adamlar yankı biznes edebilecekler. O önünü düşünenler benim fikrimce içinde edeneklerden hemmesi yurt dışına çıkıverdi tuttular. Tak потому что şu vkladı koysan şu zadı alabilmiydi. Şu vkladı koyan şu nemesini mesela 1 manat koysa şu 1 manatı 2 manat edip çıkarabileceğine göz yetip durup şunun için hiç kim eden yok. Daşı hükmet işker olsun, hükmet işkeren olsun şunu yalı edip bilmiydi. Sebep ertir bir gün şunun elinden gideceğini bile de göz yetip duran. Masal getirip bilemen. Masal Mandarincik diyen kenin bir velosiped kreni açan bir patendam açça velosipedler satın alıyor. İyileştirmede velosiped koymadılar bir de diye organ olbul gelip koymadılar işletmediler satayım diye.
Türkmenistan'da işletmek, kıyın bir işi görünmek, kıyın üstüne şu prezident Ataloğlu'nun kırışasının aşağında olsa sen işin görüyor, bolmasa yören ok, şagalken, iyip atıyorlar, çocuk atıyorlar, koymadılar deyip ağla otuyor, o gören ok. Aydı otuyor, Nuri sen şunu tanıyan kim şu? Kaç gidelim mive nemesi kim verdi şu? Marlım şu mive başta sözünü böyle. O kıyın. Şunu alalım. Business. Katı kıyın. Yok kim arada sözü Rozgager'da kaçıp gören hazır. Şu bir demeyen başladı. Mive önümler mive bir zaten bir neme var ha firma. Nivel ülke maksat kuruan mükemmel. Ha mive ülke. Awo. Kaç tuttan idine barıptır, onu basıptırlar, elindeki bar baylığına alıptırlar da özünem göğürtürler, ol şu var erkin. Oo. Tutuluptur mu? Basıptırlar mı? Tutturlar basıptırlar elindeki bar baylığını bir giden man, Mercedes, halacılık maşinleri, tırları vardı. Bir giden de attır, baylıkların bir yerde maşini var oldu, ulu var oldu, alıptırlar, konfiskasyon ettirler. Özünem göğürtürler. Yani balaksız getiriyor. Benim bir. O Demetmedem onu yine o demek galı boy deyip çıkarmadım yani narkotik demet yani de onun azatları yok iken mi? Boşmandırlar şu azatların boşyalar ha. Abi şu azatlara boşyalar. Sonra şu tapar etmendirler var aşağı. Yani Türkmenistan'da bay olan ödüm olma bu at o business kuran. O estağfurullah. Bu at bay Türkmenistan'da sen ağaç oturan sagalların gözünne adam olayan sen topulup seni vara goyun okların günün men sana ayday. Bu at bara животный мир закон джунгли gidip durutaydı. Закон джунгли. Закон природы. Evet. Yanka Aydan'a cevap vereyim de. В общем, şunki ala Richline. Awa. Yanka düşünüşüm boyunca, насколько я понял, sen fikir ettin men daşa yurtta kommersiya edip yordun deyip, na samом деле onunki al değil, men kommersiyanı yurdun içinde edip yordum, prosta özüm daşa yurtta. Men bir neçe sapara yanban korodan boldum. Yani ol nemeden değil, yurdun özünden değil o, klientlardan hem değil. Bu meni özümün biz gramotna eden hareketinden düşündüm. Şunun için açan adam her taraflayın olmalı, optu olmalı, zadı olmalı. Maşallah. Maşallah Patişa. Neçinci yılda boldum şon yani? Neçinci yılda boldum Patişa? Yok biz gramatmıştım heyetli. 2022'de boldum. 2024'de boldum. Maşallah Patişa. Şu zatları eğer devletimize edip business edip şu zatları yönetip olmasa maşallah. Son kara yeni bir faktör var. Hazır bu taza prezident geldi ya, onun politikası var şuradaki. Küçük telekeçileri, orta telekeçileri öldürmek var. Plus еще eksport öldürmek var da albaradan politikası var. Nuri. Sen если не etsen, Nasılsın? İyi misin Nuri? Genco Karашay bir minut hayır. В общем, ana şu albaro Trump'a şu politikasında senin если конкретный бизнес planın bolsa, proyektin var, kökmede görkezesen, подтверждать edediler. Kança milyon dolar gerek bolsa, beretler, sen açasan, no условия sen produksiyon daşarı yurdayım satılmalı, eksportirovаться edilmeli. Daşı başaraman de proyektin bolsa, конечно, добро бар kökmede предлагать edediler. Любой производство, но daşarı yurtta satılsın. То есть hazırki albaro politikası daşarı yurdun, то есть ekonomi zade targovlanı güçlendirecek bu oturup düşündün. Seredin Patişa. Maşallah. Şunday olsa maşallah. Seret Patişa. Ali ben bir video çekip açtım nemede. Bir tutnaması bilen bir illeşimiz bana YouTube ya. Türkmen Hariçi Mal Birjasının başlığı, orunmasarı ve katibi 3 olup Aşgabat'taki bir telekeçimizin haritlarını daşarı yurda eksport etçek bolya olun ettirden ok. Yani şolorun bol peçadı gerek eksport etçek olun. Ve olorum eden ok, para sorattırlar. Bulun berjek geliptir. Edil sen aydışın yali, olum olora aydıptır.
Oho, hormatly prezidentimizin prikazy var. Bular ýaly telekeçiler gollamak barady. Statiýalar bilen Baş prokuratura arda ýazdym diýe Aşgabatda. Baş prokuratura arda ýazdym diýe. Baş prokuraturada jaňadan ol paýwatan atan boldy diýe. Sen näme esasyna o hormatly prezidentiň kanunyna garşy hereket edýän zat diýişdiren boldy diýe. Bäh, men meselem çözeljek galla diýdim ol ünniýe. Bir hepde geçdi ol ünniýe. Munam özüne urdularmy, näme etdilermi diýe prokuraturaň iş görem diýe. Ana o hatyma jogap ýok, zat ýok, näme etdiň diýse, men şu hatam tapamok, nire düşenden bilemok diýmiş. Nime? Doğru bilýän men sen bilen bu temada näle? Zaýda men jogabymy zarany sen öňünden bilýän. Bilýän men, prosto sen teoriýa görüň berýän her wagt. Teoriýada, конечно, Sen Türkmenistan. biz doказательства görýän men näde bundan aýy? Türkmenistan'da konstitusiýada da baz sözaatlyg, amma hani sözaatlyg baz diýip gepler bilýäsmi? 42-nji madda ruhsat berýär, hani gepler bilýäsmi ýöne? Hani Hani yapıyordum yurdun içinde. ýygnaşmak azatlygy var, zady var. Hani nirde ýygnaşyp bilýäs? Doğru. Bize azatlyk var. Конечно, doğru sen men bilen razı bolmaýan. Ýöne men ýozady yurdun içinde etdim näçe sapar etdim. Men sправедливости добился. 17 dedensiň, üniversitedensiň belki. O wagtky Türkmenistan bilen şu wagtky Türkmenistanam bir däl. Şunun. Ay sen aýdyp ýören okmaý Türkmen başı döwründen bäri şo bir zat. Türkmen başı döwründen bäri şo bir zat diýip aýdamok. Nerden aýdýar? Men 2012-nji ýylda gowy diýip aýtdym. Näme üçin ýalan söýledin? Sen 2012'de değil mi? 2002'de taşar yurda çıktım ben. Şu atlarıma davat görmedim şu yurtta değil. Türkmen başı döwründe de erbetdi. Soň täzeden biraz gowlaşdy. Türkmen başı döwründe de erbetdi. Soň täzeden gowlaşdy ýöne, soň ýene erbetleşdi. Türkmen başı döwründe de belli bir bolmaýan nemeler edip bolýardy. Azakana telekeçilik bol baýty diýdi zatlar dörediler şo wagt. Soň ýene salam gowmasaňyz. Ben barmamda näçe sany kommersantlaryň atlaryny aýdyp bilen güçlü kommersant. Täze ay häzirki wagtda Rossiýa çykaryp özüniň produksiýasyny satjak bolup ýör. Konkretny kolbasa, şu zat. Ýöne men şolar bilen gurlaşyp zat edip ýörün, ýöne onuň ýaly bir невозможно diýen zat eşidemok. Bärde Turkiýa getirýän registrator edip ýör, standartdan geçirecek bolup. Täzeň ýanyna baryp Senin o aýdýan zatlaryň men onuňky bolsa eşidersin da. Ýöne sen aýdýan zatlar bizde däli ýanyna baryp dinle, şonda eşitersin. Nerden anan aýdmy? Alo, Aýdyber Murad ağa, hoş geldiňiz. hoş geldin. Nura, men bir minut wagt berermisin ha? Aýdy. Aha. Sen me salamu aleykum gowmusyňyz gitjaşy. Gitçäsi. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Nura, sen şu potuşan näçe wagtlar tanaýan? Nuri näle awam? Ay men kan uzak wagt tanama we şunu bar şu 1 ýyl 1,5 ýyl mıka diýen ýa. Nuri gandon. Durayda. Musurlar çıkaryp goýarýan ki. Hökümetiň agent çözdiler. Bir ýarym ýyl tanaýan diýen, dogrymy? Indi sen bir ýarym ýyl şulardan tanaýan, näme üçin şular haýwan efiriň alýar? Sen şuňa gep düşündirip bilmeýän sen, dogrymy? Dogry, ýöne meniň dogry maýsam bir zat düşündirmek ýaly bir kän derdim. Ýok, aşakdyr işleýin sonra görenýidi. Menem birazjyk dogry maýsam 6 saat ber efirde oturup ýa dogry. Başgalar gepleşdik hem görmek ýok. Başta bilen ara efirini bulaşdırmak istemek da ejeňizken tuvarlary bir ýarmylap gep düşündirip bilmedik odan buňa haýman näme alýan bu bir ýarmylap gep düşündirip bilmedik odan mundan bilen gep düşündirip bilmeňe bolar taşsaga bolar atalaglyň taşsaga bolar. Aýtdyň bu torda zyňdy menim. Ay siz ýaly bu degemden ýankylaň bu ne degenim boldur. Doğru aýdy. Ejeňizken wara başlygyna mara kedin bölen da men efirini bulaşdyrmak istemek dogry birinjilik efirine gelýän. Ýöne şunu sen görýän de
Senem öňden verdin yana yankı. Yok, bilýän ya içiň kendilerine var. Gep çündoje kop ködünüp ýörsiňiz da var. Gahar meýlere tuvarlaryna var. Ol am Yok. Senin meni gowulýar olar o ýagdaý var. Yani prosto provokasiýa etjek bolýar. Samsyklyga salýalar gerek. İçiň kendilerle şolan var. Gat görmä men içiň bunu deňmekden dogry. Owa. Menem mara Yo, boli doğru aytýan. boli jistok iş alyp barmaly pasaplan yani bular bilen mara indi öne 3-5 tanaşyp adamçylyk görkezýär otyurt bolyn. Onu biz Yo. Türkmenistana baryan Eşiňe çakýar. Baramyzdan soň Agam dur burada. Şuna bir gep açdam gepin ölen şuna adalet bir gep. ýerine goýmady. Ter ağam şuna bir gep ba öňür aýdyran gep men bir zat efirde gawat geldim. Şuna zat Allah Taala aýtdy mesela sen bir ýerinden aldan saň diýe. O sen aldan günahkardy. İkinjilik aldan saň sen günahdy bilýärmi şuna? Owa. Doğru ýokmy? Owa. Doğru aýdýar. Muňa tuvarlar efirin alıp gözüňizi ulatmaňyz siken siktir ediň awdan siken tuvarlar var. Şolar bolmanady nesip bolsa biziň halkyň güýji ýetdik. Birek. Nuri. Ana Nura şurada yeni bir zat var. Doğru aytýan Murat vatandaşımız. Dostum salam aleyküm. Doğru aytýandan ýöne iri güç seret, iri güç bugün däl ertir şolaram bize goşular garap dur. Ola bilen ýoşula bilen bize gelişip şeýle gurleşip Goşulmak bardy. Bugün däl ýöne ertir olaram biziň ýaly biziň nemelerimize hawa diýerler. Hawa diýerler. Garaşal biraz galdy, garaş. Teret. Hawa diýerler. Richline, Teret bular näme garaşýarlar men taň aýdaýyn. Bular halk köpçüliginiň belli bir derejede ayağa galyp günni aşa gowy edip galmaly edip başlanmagyna garaşýarlar. Şo şemalyň tersine uğurlugyna garaşýarlar. Oğun geçerler hawa oğun kime gerek yankı? Yankı ýaly adamlar kime gerek oğun? Gerçek bolsaň Şo yankı. Yo. Nuri gelirdi aýdarda men patişaty geldim da Nuri gurleşýär ýadyňa düşýär diýerdi. Senmiş ol diýip bir şarpy şart ben onun salagy. Nura istemeli. Nura. Eşdilýär. Sana ağam şubat 10 musayif gereklerdi mi sana? Gerekli zat ýok. Ha. 10 musayif, musayiflerden. 10 musayif sana gerek garaş o doğru mu? Awa. Muňar güçüklerim ýüzlerden gerek gara bagam bara. Hakiki, doğru aýdýar. Ýoklay men wara patişany gata merwet gownu de pasametre medilýan onun wara. Şolum biziň watandaşymyz diýilen düşünje bilen hereket etýär. Biziň duygularymyzdan ulanyp bularam. Dur Nura. Dur ağam Ferhat sen şu patişan tarapyny tutdan hökümetiň wara. Sen aeroportda baranda sen vatandaşyň de filan nawaşlar bilýärmi şunu? Awa. Ana seýlamadylar, Farhad äkitdiler, türmäge basdylar, urdular. Bolýar Ferhat Farhadyň da bir halka belli adam. Yani normal raýat baranda filan nawaşlar dogrymy ýokmy? Son näme üçin bulara güçü hilajak siktir eden o içiň sikin näken güçken amyňar onçy musaýbam nawaly şu wagt bilýärmi? Awa. Unar marsan geçen tapar men 3 paket işläp ýökemem bilýärmi? Seniň üstüňde dogryň sikin bir adam sat burdyma wara. Çyndanam. Walla. Şeňaly aktivistlerden gep çykdy, olam atolağın tarafını tutsalt da menem aytım eýjäň siken götüm görýän bärt diýdim men ýakamyny tutda bolmaýan wara. Menem burymy goýup aldym eýjäň siken teň diýip wara. Menem özüm bolýarlarda özlerim taşarutda közençip bolýar. Men bulara düşünem o. Men şunu aýtjanda men aýtjam atolağın tarafını tutýan götüm görýän bärt siktirli gitdiýdim ama. Ola gep bana ağır geldi. Men ýakamy tutdy. Menem aýtdym, menem pikir etdim, urmak men uryn diýip men onu bulyp goýup aldym. Oňa çana patro geldi bara. Aýa neme
Geri gelenine normalini gep bilen düşünmese başka da bilen düşünürmer olayını Başka düşünürler. çare yok Başka abi, başka çıkan çare yok. yok. Seret ağam şu an ne? Bularım ne sağlık bile. Sen efirine gelýärler derim. Ay Nur sen de diktatör sen efirden çıkarıp gören diýär bilýärmi? O diktatör golden adama o kiçikdirdiň kok görüň o diktatör golda berýär. Näme üçin diňejeň o? O ödüňe diktatör golleýän soň maňa gelip sen diktatör diýen gollu. Meni diktatör gollar görsün ha. Menem gollu diktatör gollu. Öyle diktatör golda geliyorum diýersiň de efirinde diýe demokratiýa ýok diýär buňa serdi. Ne doğru mu ya? Doğru aýdýan. Yo. Men yoksa Nur abi görýänsiň şuna için efirine girem ok doğrusu bilýärmi? Meni garadan görüp sinat görün da kahar mele doğan tikem eşeklerine var. Balya. Ayar maşkara da. Kahar. Ýöne başlam gat görme şu at. Kahar mı diýüm? Başlam seret men ayağıylardan ötüm sor yani şu at doğrusu biz oğlundurup çok tez ben aradım. Nur abi sen barada değil mi? Geçindir. Şimdi oturup iyi çok dikkat. Erdoğan'ın golda mağa gezek görmen oğlunlar şu at cengelde malak belir bilýär misin? Cengelde malak belir tutur gittiler. Mağa imodan ne derler meni Türkiye getirä diýip. Men aýtdym o sen Erdoğan oldu da Erdoğan'a jaňat diýdim bana. Muratcan ol Allah'ın adaleti bolýar. Düşündün Ay mü? benim Allah tagalla şolaryň gollaryn adamsyna görýärde jazasyny veripdir başyna bollu da. Ben şoňa geçinilmeýdi oturup iyi biçemez demen aýtdym Erdoğan golda ama ha Erdoğan sizler uğrat diýdim bilen oturup ara açyp belediler meni çağırman ara açyp belediler bu wagt gün jeňelde malak belirme imoda ne de men Türkçe çağır aýdyp menem Erdoğan'a jaňa diýdim bara. Doğru aýtdın. Gollaryn adamyny da jaňalyň diýdiler. Şoňa aýtdym gollan adam meni goldamadyňlar diýerin dedim gitti Erdoğan'a jaňat diýdim bara. Men agam Berit Hudaýyň adalaty. Gollaryn adamsyna görýärde netijesini görüpdirler senem galypsyň. Allah'ın adalaty. Bak agam seret şoňa adatda nirde bolsaňam doğruny aýtjaksyň. Tapady kim bolsa bolsun Nur abi men doğrusu am seni tanamok doğrusu bilýärmi? Hiç kimem tanamok men doğrusu ne görýän nadetken gabat gelýän ýöne birinji tapar şu efirine ýerinde men aýtdym on ölýän namazym diýdim doğrumy aýtjaýdym on kendim haçan şu diýdim gorkan onu uzak gaşym bolsa men uzak gaşym al diýip bara şu täze efirine birinjilik girýän. Yo sadece ol minnettar görýän men ten kommentarlaryň onu muny efire girýän zady dinleýän görýän o çykşaýdan o. Şekinden yerimiz yok o doğru mu aydamız madem menin Türkiye'de o wagt bolýar. Doğru anniýa diýär nemelerden işlap görün yerinden dağıttın. Aktivistlerin çıktıklarını görýän men näle fikir edýäňiz diýip görýän anniýa o patçan oğlunlar var oğlunlar var. Görýän anniýa bulan lopuşdy daýaw adam. Görýän anniýa ay bu aktivistler boşlaýdy atdy onu tarp bir şarpy berýän kellerine diýip siziň üçin kötänip görüşler bilýänmi diýip sizleriň geleceğiňiz üçin etip görýärler diýip düşünüp başlaýan diýip gep bilen düşünmedi diýip şarp bilen düşünýär diýip ay menem şonu aýtganda geçiň diýär bir ýerini tutup urdum bilen aýtdy etnen gitdi urdan turan aýtdym olam aýtdy näme üçin urdan men dost diýmem aýtdym atal sen gowy görýän diýdim bara. Aynı şey deyip de daýmasak başka. Gep bilen aýylanka girecek hadi yok. Ay Hadi hoş geldin. Assalamu alaikum Gomam, yaxşymy? Wa aleyhisselam gomdan salyp geçýär şey. Sizler günlüğü diýär. Näre jan sağlyklar gowmy? Boljak da. Talip mi? O talip. Talipden. Men. Talip var. Var mı seni? Hiç gittin mi tamam? Yo bağla. Hiç gittin hiç haber yok senin. Account'um blok bolýar. Ne ettin ay? O geçmiş olsun. Yani hiç deme giren o haber yok hiç yere görünen mi? Yo bağla men şu TED account'u açtım 3-4 gün oldu şunu açanıma.
ayda paylaşay. Bizim Allah. havarda olan bileli. Ya normal inşallah olay biz account koyulan adam değerli. Açacak olun bolmadı значит bolanok. O başkasını açar. Ne bir problem değil. Ama son yapılıyor da. Öz hakkımızdan gidilmez inşallah. İnşallah var işte o goyu advokat para jalı ve delin layık olun. 1 milyon dolar kopar. Bak Simeone hasap yapıyor. Valla bu bile karşı var. Xitayın nemesde Xitayın pırlajeniyet. Xitay bilen tutmasanın işleşenin görünüyor gerek şu aydan. Allah. Şu vaqtda Nur ağa biz aydıp geçeli şu fırsatdan faydalanıp şu efiri bize gurnap beren arkadağı serdarımız Hajar kadar masavvas aytmasyer şeyle aydarı yoksa bulup dönüyor efir son bolot bol ya. Talip sana gerçi de oklay var. Yok. Через 600 футов сверните на съезд. Talip. Ha, Talip. Şu köpüğün ben yamdı yalnız vaydatın tayağı yalnızdan var doğru maydın. ay bol yalay. Badrov uşağı diptir diye ayşe Ukrayna tarafında bir Rusiyan yigitler edip Badrov bize kömöğü daimete umut açıp karaymete. Yaman. Kötön ya şunlar. Badrov alan oldu günümüz. Nime her nemani Talipcan gayret et kömöğü delinle mandarin. Va. Ayarlı. Ayttın mı sen? Ava manga nemede uğradıktır. Yolun saat Сверните на съезд. YouTube'da efir açmalı oldum. Çünkü iki gün veri tağım hep de son ederim cevap verir deyip ketip gördüm da onun bunu sağ olsun bir iyileşimiz bana uğrattı onu. Sonra gelsene soruşuna deyip bardım onu gözünü yaşaylap ağlap bukurduğu dolup otur olayal. Dinledim olun ay inanç hak verdir ecetem onu daha elinden alıptır. Şu oğlunca gitine de biznesin ver deyiptir. O ne ahil ece ol yara yol. Biznesmen olsa menki vora o gıydı olsa gıydı oluptur kendine hemen. O gıydına öldürmüş olmalıdır ha. O kaynlarım şu eceti bulaştıran yağlı. Oğlun bilenem ayırıştırırlar onu. Durmuşun bulak koyakdırlar ha. Şunu yerde devlet iyi çıkmalı mı diyen bolup bilir maşkala içinde dava bolup bilir, bolup bilir. Köşede kalmalılar lip asaplayar. Son şununla kallancan yaman uğrayan kallancan para çıkartıyor. Tapa diyor o ece kaka onu mungo dar ettiren o ferediye hükümet mirde kal köşede kal. Bile için bulur musulmanlı bir kafir mi kalktı yani o kahvaltılar. Bizim musulman deyip öğrenmemiz mescitlerde elini alışıp ayet öğreden olup görülür. Gör közmesi var. Özlere mara ne halkın elinden tutulmuş. Kösent öğrenin elinden tutulmuş. Hi prezident özünü şu taraftan şunu yal tanıtsa bize kalacak mı o şu işler? Hicimize de kalmıyor o şu yine. Senin bir giden adamla özoluğunu onu kömek ettin talip. Hayır savavat işlerini ettin. Prezident özünü şunu yala edip tanıtsa sana bana kalmıyor o şu işler men sana ayda. Sana bana kalmıyor. Şol etmen son bir de kalya da şu işleri var. Nura istemem. Şu efirine geldik biraz şu olunur oturdık biraz keyif bırak kimin gönlünde değilmesen başlarsın da ama ben şunu aydın yani senin sağlığı var. Yani sağolam yani o pat kalimlerden öldüm özür dileyen derden ama o ecetin siken şulan var. Yok yani kalındıra demedim ama pozisyasına ora silo hormat bolur ne için adalatın karşısında adama bizler ne için silo hormat etmeli? Diktatör golden rey var demen tamam tutup köçe tutup uryana ve emmetten var ecetin tek üstüne siyen var.
Ar- Buları yeri gelenne şey dip düşündürmeli oluyor da yeri gelse çivik gülen yeri gelse tayak gülen düşündürmeli oluyor. Çünkü Yok. maltum bulama Çünkü ayıptıra iki sözün iki adamın silahı bir adamını azdırar tayak bir değerliğini yola getirmiş diye tayak maltum ala tam adam deyip dura tayak bir değerliğini şoň yola üçin Nura mena var hani benim ağam Gurban Uldan gözellerim bilýän Gurban Ulu seretden Gurban Ulu ekran arkasından halky götün aýra bilýän benim şunu gözellerim Gurban Ulu halk ekran arkasından sarp salýarmy benim ekran arkasından sarp salýar maňa tapagy ýok. Belki doğru yol şodur var ha şu çünkü O biz şolan başga çare ýok. evet o tür solun go yol bilen doğru yol bilen düşünüş yok olyas bolon o kanun konstitusiya diyas ay kanunun ağzına tikeyin niye o tayda girçik ya da Ay hawa konstitusiya ağam gezip atada böyle ola şu şey diyenem gezip böyle konstitusiyanın ağzına tikeyin diyenem gezip böyle degen oklar atada ola kanun ýok bolsa bizde de kanun ýok o ağam o iýje tikinçi kanun olur hormat koymayan olsa bir de moymalı benim şonu yar hasap bilen biz zakonya gidip dura biz o biz Ay zakonya mena şu pozisiyada var ade sadece loboy yerde bu tükmenden qabatlaşamın atalı oğlu öwse gutardy soňma şoň bilen şunu näde guruş bolar gadyp bakan öýle başlaýan şonan var. o korkusuna da gepleyen olma mümkün. Sen ilki var ha. Sen korkup gepleyen olsan ait men olon tarafında değerli çünkü korkusunu bu tarafı dip görün ama adır bolmadı gollan oktanim. Ona maýsam var bir tapar mardan marın şäherine bir oğlan men ýandy işläp gitdi. Ay ola gün aýtdy ataýyna ataly onun altyna tikenne diýip bara. Ey Türkmenistan'ın içindeki taksistlere men tago 2019'da kam görüm dedi ýadylar. O bir ayağa galynsa var aýjyň etjek milyon o dip görün adamlarken. Bilýän. Ay meniňa pikirim adamdan çekinmäge bolsalar yeter artık ya. Korkyňyzy boş berin. Korksaňam men aýtjana korksaňam İstanbulda ölüp galarsyň o deňize garap ýatarsyň diýen nämede näme öwlýada bar näme şoň adyny tek. Atdy kilos mu? Hawa kilos o deňize garap ýatarsyň da öwlýän açynda ýatda bitiklersiň da. Atdy şu ýatjan ýeriňe owadan bolar diýen bolmaz. Ay karaçy boş berin oğlanlar. Ba karaçy biriň görüňiz degen bagasdan bildiler. Kepde şu wagt ýöne mena ağam seni gollayan mala desam mara de. Yani eline geldi kadar yapýas yani mesele yok. Bilen tagaman işte. Bilen ýeketek halat edici açarmaz şodur. Aýdusuz bolmaly şunu ýaly. Gaýdusuzluk bilen alyp bolýar bu ýol başga türlü bolana wesaýda. Şoň etdi. Başga türlü Çekin bolana. ellerimiz yok Hudaýa şükür bara. Owa. Güýjümiz kuwatyny ýerinde şu. Bir gedek ýaşas näme ýaman gogoşkular bar maltum bilen. Näme namart bolup näçeli ýaşanan mertlerçe näme bolup ölüp gideniň ýaşadyr diýip. Tak što Bizim fitnada tedimden or gep var 40 gelmaýa gedinçen bütün bir nergedinde şu yetik bildiler. Awo. Bütün bir ýyl düýäň urkoçsy bolup 40 ýyl gedenden düýäň erkegi bolup 1 ýyl gedi diýýär. Şada şu bolýar. Ole olanlar eger aýar gyldan gowuna degen olsam paýş sözler bagyşlarsyň bildiler şu kepde onu aýdyn. Yani ýalňyş aňlama. Bolýar. Tamamca geçirin. Sağ olam. Bir sefer efirine girenam sağ olam ýaşdaba. Eyvallah minnettar. Sağ ol. Ya Allah dip galalyň indi illeşler diýär. Demelay Nuraga. Buna da bizim bölüme yaman akçy dinlemämiz. Taýam efirler dawam maladiýet şulam. Bakalım. Näme diýjekdim? Inni sen şol aýal dogan bilen gürleşdiňmi we häzir gürleşjekmi ýene o giren okmy aýdyp berer ýaly. Adamlar da moş kömek etmek isleýän bolar. Yo onu var meni nemede oturmayın. Belki häzir tagam tagat giç ya da daňa boloy. Ýöne men ýetir şoňa hukman video goýjak netip bolsa şonuň alyp şonu öňünden şonuň diýen ýerine goýup ýerden men kommentariýa berjek we şonuň profiline de sargylanma goýjak. İnşallah
bizden öňörtügi hökümetiň işgärler baryp agdan ýumduryp zat edip ýenetmez. O gyýda bolmadan gaty mertlik eder-de olara bermeli jogabyny berer. Çünkü görgülüniň istifçiline kösenýär eken o. Oy bir adamyň eliniň öýüni alsaň näde bu kösenmeje o? Ýöňden bir çagaty bilen fakirjik menniýe şonu diýe aç goýmajak bolar, şoňa jaý nemetjek bolar, ne perdat nemedýär görgüli. Oso sesini de propiska meselesi problemasy var. Propiskasy bolman üçin ýene biziň aýdýanda atlamada gelýär-de ýene. Propiskany ullukan mesele etmek gerek gala. Meni şu gallanca hökümeti propiska goýmakda kynçylyk görýän o öz ýurdum, öz watandaşyna goýýar o işin. Doğunun eline kerpiç alıp ýöräsiň gelýär wagt barar. Juda hiç zaten kerpiç tap doğun yürü doğun kerpiç bilen. Maňlaýyn estağfurullah. Yerimden ýara wagtlara. Öz ýurdum, öz watandaşyna problemasyz dawat edýär. Özüm pulu durmayan zat üçin propiska. Pulu da duran okşo zatlay. Satsan gerekli zat däl şol. Sataýnydan satylýan adam däl şol. Şonun problemi diýär doğun. Arkadaş şekerin götüňe sokandan soňlaýdy o. Kime gerek o boş şekerin? Vatandaşlar o propiska durup ýanyp ana aglyşyp beriň arkadaş şeherden bir jaý şey ýanky aglap oturar. Watanyňyza, halkyňyza ýan bolsaň. Watan halky bilen metendir diýip geplemäne bilýäňiz. Ödem ödejese diýär onu, ödejesem beýip taşlaýar onu. Halk görüldü var. Talip biz bir durmalyala vatandaş. Bizler durmalyala olanlar. Bizim ta köp ayarlı onamız ağla oturan gördüm. Men niye celepçilik etjek geldi? Ne dip onun celepçilik etmejek diye şu adaya düşdüm men niye? O daşarurda gitseňiz küntü diýäňiz diye. Näme şun gitmejek diýäňe şu adayda diýip ağlawa ýar onu. Hey bu arada. Çoğun gelin. Bolýam, habarlaşarsylay, sag bol, salamlaşaýyn diýdimle. İnşallah sen zat et, menem ona boday derin elimden näme gelýänçe şonu ederse, goşuş bir zat eders. Goşulup. Yeni halkyň öýde etmeli bolýar da görýärmi? Ay bu arada. Yeni biletmeli bolýar, so biz hökümet ýok, ondan da garaşma ondan ölü trup bol. Öňe ölü ýatan ceset bizim hökümet. Ay onlar olar ýaly boljak bolsa her kim isleýän adamyň öýüni elinden alybermeli her aya. O kanun da veriniz bersen şo bolýar. O sen kanun ýöňüm şeýle ýöne. Prosto gahar melen ýeri öýünden alynan soň sosial kömegi mätäk şo. Hani bizim sosial nemelerimiz nirede? Türkiye'de hatta Aile ve Sosyal Bakanlıklar diye ministerlik var. Bizde ministerlik ama yok olur. Sosyal durmuş nimet diye ministerlikler var. Truda var, bizde bir truda var. Onun yanına bol piler belki. Yo badırla yok değerli rolin. Ben şol ayalı jalka doğru. Hoşon olsalar şu dereceye gelecek mi? Hoşon oklar anda. 9 yaşlıca çağat bilen çıpak edecek. Çağatam bilmem mide galı oturuyordu. Harpa tanıya diye yani koşup bilmiyor diye. Diye Şanyalı halkımızda demeli köçenip veren vatandaşlarımız gatıken o nur sen paylaştığın bir ayalı deme hükmede devlete de 70-80 işledik diye şu an bir san cayım var. Nersan deme var diye. Aktıklarım var diye. Cay yok diye. Cay vermediler diye. Küçücek demeyin işte yaşamıyoruz diye. Ham kerpiçten vurulu. Sen paylaştın değil mi şöyleydi ama? Garra ayalı. Kâ şanyalı köşelip görünen gatı kâ. Şu zatla gözüne görünmeyese. Ölüden hayat sorulduğu diye hükmede yutsun diye. Bu da tabii ki. Ölüden bir daha da karışmak geldi hatta. Hükümetten bir daha da karışmak. Nerede göpler videonu ne luna ana yukarıda yaz zaten online set business mandarincik deyip da başka mandarincik şun kanalına.
Der näme bolanno da ejeti başka adaylarına da näme bolanno da o pulu kazanan ödü, jaýy alan ödü, o jaýyny elinden alýa, da berilsinler bir wagtynda. Olar ýalaklatlar eterne garaşmanlar. Ağla o tür bokurdan da bunu köçäden aymarsyň, o ejem köçäden aymarsyň, näme edenem bolsa şonu köçäden jak derejä getiräýmersiň, o da krişede yatmaly bora, o näýla da ola. Krişe bolmalydyr, o da şu haýwan ýaly otluň içine yatyp bolmada. Şo derejä gelen adamlary kime çykmaly? Kime çykmaly şolary, şo derejä düşenleri? Filmiyorlar. Ejen hükümet diýenlärdiň şänikkär bolsa dara ejen himmelady şykyrdadyp duran wagtly sagadynda näme bolundy näme etmesin bilip duranjyk edaralaryň bolsa dara tyrady şakyr şukur işläp duran. Allah jan şo günler görkezbide. Amin. İnşallah şo günlerem göreliň o. Sap filmiyorlar. Gepleseň hem bolanok, tankyd etseň hem bolanok. O. Kösen ýani özümiz taşar urtta şu olursa ya taşar urtta gezip görsem memeden. Yalan mı? Şu haramda adaları işin etmenliği üçün. İşsizlik üstesine. İşsizlik hem şolun yalnız şey. Çağatına diye ded doğuma verip özüm atacak deyip ağladı diye. Uram gıynanmalıydı atken aytsana. Abhazya çıkış etmek için gidenler aytsana diye. Abhazya giriş çıkış etmek için gidip dururlar. O tayda kalan bırgıdan Türkmenistan'ı iyileşlemez var. Eyvallah. Abhazya'da da bırgıdan iyileşlemez var diye. Yani o tayda da giriş çıkış etmek için Rusya'dan Abhazya baryalar. O tayda da galyalar. Şolar intikam çözülen okma hakkı oluyor. Onu ağladık da adettik. Eydi oğun taşladılar o saptayım o ecin dağa da o Türkmenistan hükümeti o var dağa da o saptayım hiç sadeden aklar. Näme diýäňiz aýtdy ýaňardaklar ýokardaklar. Näme bir-biriniz näme oýnaýaňyz näme diýäňiz men düşünem boldy. Halky taşladyňyz o saptayım o. Patkalimler ýok patkalimler. Patkalimler gorkýarmy näme diýe bilem o. Patkalimler ba bolsa. Ýöne Abhazya'daky Türkmenistany iyileşdirmez. Giriş çıkış üçün barıpdyrlar we galypdyrlar hakkı ola ýöne aýdy otyr deliller bilen çıkanlar giriş çıkış diýip Abhazya we Russiýada ýygyny alan ok. O taýda da konsulluğumuz ýok diýe, pasportlarymyz ýok diýe. Olara kim seyretmeli? Türkmenistanyň ýokarsyna oturanlar o, siz näme seyretýäňiz? Haýy zady görseň dünýäniň 4 tarapyna her künjeginde türkmen ýa kösenip ýör ýa ýygyna gaýdy bilen ok ýa ýene bir zat. Eýdo. Mene türkmen bolup dowlanyma ökünýän diýer, ýa ökünýän diýip aýdym aýtmaly etdiňiz o bara. Ökündürmäň o gaýrat ediň onu. Aýo bu hökümet aýyrmasak ökünür ýörürsün partiýana. Bu hökümet halk bolup aýdy birlik bilen aýrylmasa watandaşlar menäre gowluga garaşamak hiçiňde de ýok ödüm şo. Diňe aktivistlere däl hiçiňde de ýok. Görünýän, görünmeýän, çıkış etmeýän hiçiňde de gowluk ýok men daýdaýyn. Şu ýyl bolmasa 2 ýylda ýa 2 ýyl bolmasa 10 ýyl saňa da ýetdi. No bol. Eýde bolýa, beýle bolýa ýöne ýetdi. Ağam bir zat aýdynmy? Meksikadan geçşek bolýarlar o menem geçmeýän o dedim. Ölersiň bir zat bolar başyňyza aý ölsem geçşek diýe. Görýäň. Öljek bolyn geçşek diýe da görýäň. O näme talyp Gatıgov aýt geçdik. Şon ýaly nemeler men de eşitdim. Şu Meksika'dan olsa da geçip gelecekler. Gatıken şoňa da kaýyl bilýärmi? Ýa diýen de Meksika'da o terörist ortaya o aňyrda zakon zat ýok içkili. Aldı atýarlar, satýarlar, kesýärler, implant edip ulanýarlar demäňe.
organlarına. Organın alyalar bolly. Gelen alyalar, o organın alyalardan ne demek diyorlar? Satyalar bolly, anırda hiç neme zat yok. Закон справедливости. Meksika kaç bir yere go şotaydan Allah gayda varman Bir tane vatandaşlar. eşittiğiniz mi eşittiğiniz bilmem bir tane gemi şu gitgiden вообще hiç bilinen o neydi? 250'den gowrak adam var şoň içinde. Evet. 250'den hiç kim bilen o nire gitti şolar. Şolar mana Meksikan üstünden gelecek ollar. Yok вообще içinde özüm var, Rusum var, Türkmenim var, her millet var içinde. Yok şoň içinde вообще nire gitti şol bellisi yok şol. Gemin. Meksika neme duvallım onu? Zalog duvallım. Ay bilmem o. Eğer bir mut karışın. Gullaşıverin siz. Kartel bar otayda diye. O Meksika'da birden narko baronlar, karteller var, конечно, olur eli avtomatlı, yararlı. Olur eden. O şotayda gat bir derek yer şotay hakikaten. O käbirler diye men de sizi diye pulunu veren de gönlü diye getiriyen de aşırıyan de bilmem emet yani de yalan o yalan hem mezat yalan. Gele oyma. Gat apasına. Yok Nuri, seni şolaram bilen mi? Vynujdyny şotaydan gelmek çöleler. Vynujdyny bilen Nuri. Siya Türkiye'de de biraz kıyınçılık olup başladı bilen mi? Yani eklenç zat başka devletlere de çıkıp bilen oklar. Başka yerlere de gidip bilen işlep bilen oklar. Şu Amerika galada, hem mekim Amerika galada. Oğlum kaçak gol bile ne oldu? Kaçak o geldiler emmes kaçak demez abi. Türkiye'den serip kaçak yoksa çıkacaklar demeyecekler. Olur yani ölmenliğe karşı çıkıp ölülün ölmer oldu ya. Olur iyileşmez. Katı koşul yani o yer. Tak rast tak ölmeye taşla da takım daşar uttak iyileştirmede pasportdan beri ne var ki? Yani bunun içinden yurda bark bilen var, bark bilmeyen var. Yani bark bilmeyenin sebebi bargadan rasxod edip gelýär daşar urdu intak eline dokument almaka pasport ýitirilýär inni diye men izme isteme diye deport dolaryny ýaňardan meni göýürmediler diye pasportumam çalışyp bilen ok dokumentimam alyp ýetişmedim ben gidibiljek gelip kaçak işläp ýör gidip bilen ok sen şoňa zagram pasportu berseň belkem şol bir müşküli aňsatlaşak bir müşküli. O müşküller oturtun artık halkın o iyice. Men var. Bu kimlerle de men predatorly yani o halk düşmanı yani yönere diye mo. Halk düşmanı şolurum halka karşı görüşüp gülerli vatandaş gülerli geçen. Görana selvi diyen uyamız öz nasıl kol oturtmazsan aşka var. Ağlap ifir açıp. Karında kömüğedin de o gülyal oldu. Hani gülyal akılay. Karın kömek edin. Kömek edemezsiniz. Kiýsäňiz, elinizi bara kiýsäňiz, sokup çık 5 manat pul bereýän diýmersiniz şoňa. Hökümet götüren stangistler, owrular, korrupsionerler, yallakylar. Berse ýene halk berýär. Halk berýär ýene ýankyarlar kömek etýär. Ene özümiz ýaly iyileşdirmez. Şu zatlary düşünýän iyileşdirmez kömek edýär. Stangist bir toparlar. Gelip mara gülyäli ýurtymyz bar diýip, şoňa bir 10 dolar ber şoňa diýip. Kan sonra ýöne pul sorama diýer bara. Короче, da şol Meksikadan hem kim geçecek bolýar, soň pulum berjek diýen geçecek diýe. Menim aýtdym o kim geçirecek diýenlerim da etmedidim. Adam da bir ýolda bir zat elip satyp goýar onu. Maşkalar, alır. 100% gatken случай olur ýaly. Olum gözünde sen iki tane böwregiň bahasy näçe durýan bolsa, bir ýüregiň bahasy ýa başga bir zadyň bedenindäki zapçatlar diýip gözüňe ötürýär ol. Aňa şu näçe durýan bolsa sen şoňa durýan oň gözünde seniň. Конечно. Sen
Gruzinlere bilýänmi 20 sanamy 25 sany gruzinler tutdular ha. Hökümetden pul soradylar. Eğerde bermeseňiz diýip bejek gelip. Bilýänmi şonu eşitdiňmi? Bir 2 ay munada bolandyr. Meksikada şol Gruziya hökümetine garşy Meksikan kartel gurulýar etdi. Rehin aldy. Boltlar işitmedim yani. Awa bolkarynda şol Gruziya araýatlanarlar. Ay kän adam gelip Meksikan söýrenimni. Risk da ýöne bilýänmi? Ölmeýän biler. Ýöne riskden näme etjeksen Amerika üçin janyny şey dip riska wat edip bilýärmi? Ýani illegal o Meksikan söýren gerek gäl o şodatlar. Kän adam baýady şonun bilýän bolsaňyz. Indi biz wara seredinni öz bähbidi üçin ýa-da özüniň durmuşy gowy bolan üçin belki illeşlermeden gözgini ýa-da ýaşap ýörenýüni görmän gelip gaýtam öz bähbidi üçin gülýäli ýurdumyz badiýan adamlara näme diýmeliydi? Olaram ba halkyň içinde. Gynansaňam şu daşary ýurda işlemäne gelenden içinde de baş ol. Hani hökümetiň organ işlerini işleýändir, mejbur gollukdurýandylar, etdirýändirler, oňa düşünýän. Ol prostitilni. Çünki ol maşgalatyny eklenje edip otyrka işiniň görnüşi üçin, işiniň borcu üçin etmeli bolýar. Oňa düşünýän ol ýüregini gollamaýandyr ýöne wezipesi geregi etmelidir. Ýöne daşary ýurtda erkana gezip görkä. Erkana. Yani oňa biri sen şunu ýaly pikir edem diýen ok. Oňa biri sen barıp şoňa ýaz, şoňa diýen ok. Olar öz erki bilen men hökümetim gollaýanyny indi biziň ýurdumyzyň içindäki ýagdaýa belli. Köre de belli. Çünki topoy diýsem şoňa belli. Şo ýurdun içindäki. Şunça türkmen çünki daşary ýurtda çykmaz. Yani ýurt gowy bolsa, ykdysadyety, adalaty bilen, söz azatlygy bilen azakände bir ýaşarlyk bolsa, şunça adam çykmaz. Çıkandan hemmesi diňe iş diýip çykan ok. Maňa lişni 25 milyon aylyk berenlerine de çykyp gaýtdym. Maňa gerek geldidim çünkü men uje ýadadım diýdim organ işlerler bilen urşup döwüşmekle. Inni her kimin şonu ýaly sebäpler bilen çykyp şunu ýaly köpöýlýär. Diňe işsizlik däl ol. Bir giden sebäp bilen çykýar adamlar. Yani gelýärler-de şolar ýaly ýagdaýda da öze götkülüň üstünde otyr göwünü kaptagyna gülýärlik ýürdümiz bar. Sen gülýär bolsa bar git de ýurdundan gadanna ha mene diýjek. Näme üçin gül men ha Ýewrosoýyň watandaşy men mysal üçin Polşanyň watandaşy. Indi şu taýyk gelip palyaklar gelip işläp ýörler Gallanjada. Palyaklar şu taýyk gelip gazanj edýärler. Näme üçin? Aýlyk gowy çünki berde olary. Aýlyklar gowy Germaniýada da bolamda Germaniýada da gördüm palyaklary. Eklenje edýärler. Indi bir palyak öz ýurdunda gazanj edip bilýär. Birazcık beýlek süýsem, birazcık köpürek gadanýan ekenim diýip gelip bilýän bolsa. Senem Türkiýede de oturup gülýär diýen bolsaň, gazanjyň o başga taraplaryndan gülýär bolsa, sen näme üçin ýurduňy taşlap has erbet yere gitdiň onda? Gülýär diýdiň sen Türkmenistana. Has erbet gerek näme üçin gidýän? Gazanj etmäne. Çünki ýurdun gülýär sen. Ýurdun gülýäli bolsa sen näme üçin has erbet gerek işek eklenje etmäne gidýän? Mene göremok Amerikadan Owensana raboçy sastav bolup giden adamyny göremok. Ya Owensan goýanlardy ho ştaýdan Gallandlar Türkiýe işlemäne gidenini göremok mene. Bolur da öz ýurduna da işläne öýtgeç. Ýalty. Näme üçin sen Türkmenistan gülýäli bolsa, Türkdenem gowy bolsa, gazanjyň hemme taraplaryn gowy bolsa, näme üçin sen Türkmenistan ýaly gowy ýurdu taşlap Polşa ýa-da Türkiýe ýa ýene bir ýurda gaýtdyň ki, gülýäli diýýäň. Özem bilip otýur da, onuň şulara näme diýmeli biz? Nura işleýärmi? Men halk düşmany diýsem kategoriýalar görsem görkeç josku jogap bermeli bolýar onda. Eger görýän bolsa, çünki sen halkyň tarapynda durman, garşysynda düşmançylyk edýän. Bizem onda josku bolmaly, çünki bide negisiň ağarmaýany, biz näme üçin negisimiz ağarsyn? Onda josku bolmaly, çünki bide negisiň ağarmaýany, biz näme üçin negis? Hoş geldin Dana Tarif.
Hoş gördük. Selamun aleyküm hemme de geçeceğiz. Hiç çalışı olmasın zahmet. Ve aleykümselam. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Siz ne olun çağırıcıklar. Aleykümselam. Elhamdülillah alel nurul iman, alel dinil İslam. Atu. Hoş geldin abi. Hoş gördük. Bir sözümü de böyle yani öyle yani. Mesela kalan üçlü. Korku diye, kakam diye. Aydam. Yok bir inagda dinlep görýän bir nemeleňiz bolyn. Men wara näme diýin? Şu aýda men öz şahsy pikirimi aýdasyň melýär. Bolýan bolsa. Aydın. Anki men hazır ýurdum kulugam da sizinkiligem da men öz şeýle pikirim. Şu aýda ýurtdaşyna gelip gör men özüm ýalan sözlemäýin. Şu aýda men görýän. Men kän tanışymyny plança manat pul berip ýurtdaşyna çykdym. Eýle beýle men aýdýan. Näme üçin beýle? Plança manat berip çykdym diýe ýurtdaşyna gelip müýtgeşik bir edýän gazançlaram ýok şolaň men görüp bir alyp barýan ondan ýylyma gitjek ýene aňyrgy o kenin aýdat diýe men aýdýan şonça pul ba bolsa bermäne şonça pul berip ýurtdaşyna çykmana ýagdaýyň bolsa şon ýurtda da dolap işläp bolýar mümkinçilik ba ol. Hakykat ýerine aýtmak gerek da. Ondan bärde başga bir ay ýurtda näme diýip gyýgyran bolýar, başga ýerik bar, on başga orda turlýar men düşünemmok. Ýekece da düşünemmok daray. Eger şonu elbet bolsa şo elbetligi bilýän bolsaň ýurdun içinde goýet daşyna çykyp goýet etme birinji zat. Ondan ikili birinji zat. Ýok, durun tak men aýdyp bolaýyn ondan dinlejek seni. Men aýdyp bolaýyn ondan dinlejek seni. Kyn bolmasaň men öz pikirimi aýdyp oturýan şu wagt. İkincidenem Ýok, bolmajak zat bolsa şu men ýekece näme magryan zat da daray. Men şo netijesini aýtsak bolýan. Ýurtdaşyna çykyp gyýgyran bolýarlar, ulan bolýarlar. Ýeneden bolýarlar şo bes palazyn zatdygyny bilýär hemmesem. Şo biderek zatdygyny bilip oturýarlar. Şo aňyrda şolaň maskalasyna ziýan edilýän bilýärler. Biderek zat şo edilýän zat. Men diňe şoň içi näme magryan. Men diýjek başga näme ýok. Men kanun ulanlara jogap bermeli ýagam çykmasyn kanundan way. Ýok, kanun boýunça bar, men ödüm %100 kanun gün %100 bilýän men ödüm. Ondan bilem soňam men şolara näme magrya, näme üçin kanunyň bolmaýan ýer bar, men hemme zada düşünip oturýarym. Öňür tüle biziň öz halkymyzdan nerek, biziň halkymyzyň özi öwretdi, öwredýän netijesini görýärler. Soňundan ýurtdaşyna çykyp ulan bolýarlar, ýene diýerler karot şonýar zatlar. Inni seredin sen çağan oku girjek bolýar, aýdal ýokary oku jaýyny. Ýokdy. Oku zada taýinlik görýär, adet ýa bolyn. Bar ýa-da mollum şonu. Bolgusa bahanalar bilen ýekýä bolyn. Inni sen nädip ýol almaly. Bolýar men onu da jogap bereýin. Oturup sen şonu ýaly ýerde o çykýanda mejbur ýa-da para berer ýara getýärler bolyn. Onuň senin berjek gelip goplaşýan, dawalaşýan, sen ardaçylýarlar, sana atdak gelir birinji bilen şermenne. Ardaçylyk durmy. Özlere kanunun pozitiv çykýarlar, özlere oja şaýan bagtyny ýatyrýarlar, olonka bolýamyşyn. Sen ardaçsyňam, sen ardaçylmyşyň, sen şermennemişiň, sana da gedekde şermenne diýip at goýýarlar. Ondan senem şermenne bolmaýyn diýip sen ondan gitýäňde ýeňinde pul tapşdyrýar, berip kredit alýan. Onuň ýene hakynakar bolýam şoň. Nury. Şaýda bir zat bana men ödüm lişni ödüm näçe ýa-da okudan ýykylan bolan men ýalan sözlemäýin. Ya bir manat barıp viziyatka verdim diýsem ýalan şu bor. Dogry maýdaň Allahyň arada oýup gurlaýanna. Ýöne şol näme diýse diýsin men özüm gatken görýän, tanaýan adamlarma dalby edip okuw giren adamlar bar. Ol hökman bolman, ýok maňa bir zat gerek gällay diýip tanışýarlar. Pul bersem ol samzyklyk özünden, onsoň mertirem viziyat kalýa diýerler. Şoň uğruna ýykylyp okuyan adama okap ber, näme üçin onku bolýar, onku bolanok. Nura, bir minut şunda men soraw berjek de bar diýerim. Ber dostum, ber.
Yok, yok soru verme. Sonra ona cevap verel de yankı soru verdi de yankı giyiryenler var, giyirmedikleri var. Dağım şunu yazat var da mesela oku giyiren vakti spisik düzüller ya. Spisik düzülüyor. Mesela Anuş girdi, Murat girdi. O sohbet okuyar. Ama demek okan ok. O devlet Murat okan ok. Seve o kulunu veren ok. Giyiren ok diyorlar. Yöne şu aralıkta biliyor musun? Şunu yalı spisik her vakit değiştiriyorlar. Üstünü veren, nemeden kalan gücün nemedenler oluyor. Üstün çıkanlar var ya spisik ütket diyenler oluyor. Geliyeden başka biri gelen ne? Bu spisik ütket diye, bolmaya diye. Olan ok diye. Başka spisik demet diye. Teziden. İşleyin tüydüm böyleyin. Bu mesela gayet gelip doğamına. Hoş geldiniz. Gülmeye deliniz. Salam gülmeyimden. Hayal ki ilişimizin bizim aramızda ödüm geldi. Girdim bir 5 minut bolu girenme. Şu dana tarafı dinledim. Men cevap beresmeyle menine Türkmenistan'a oturuyorum. Aşkabat'ta oturuyorum. Men ştayda biznes ettim. Velosiped prakada beriydim. Mara barıp yürüydü, patent düzöttüm. 77-20 deyip kod var. Sport encamlarını ve dinç alış encamlarını cemiyetçilik yerine kreye bermek ruhsatı deyip men patent açtırıp geldim. Ondan kardalıp 720 manat berip siz diýäňiz da elinizde pulunuz bolsa, şonça pulunuz bolsa Türkmenistan'a da aylap bolýar. Mümkinçilik bar diýäňiz da. Mümkinçilik bar, nähilek ýagdaýda mümkinçilik bar. Gürlemän internetten işleten mümkinçilik bar. Ýöne bir datçaga açyp bir datçaga ýöretjek bolsaň derre öňde böwet bolýarlar. Polisiýaň işgärleri şu alleýada, Ilham alleýada oturup berýärdim men. Ayal halyma elim atworkoly açarly durup velosipedler sürüp döwüp getirenlerine ýeközüm durup oňaryp ýene-de oňaryp bilmedik ýerimi erkeklerden sorap usta çağıryp oňaryp şeýdip berýärdim. Şonu polisiýaň işgärleri hakimlikden adamlar gelip näme bahana tapýarlar. Sen şo patendiňde diýä senine Ilham alleýada durup velosiped prakada berýän. Sen patendiňde Ilham alleýada bermäge ruhsat diýip ýazyk ýer ýok diýerler. Menem düşündirdim. Cemiyetçilik yerine sport we dinç alış encamlaryny kreyine bermek ruhsaty diýip ýazylgy. Ilham alleýe cemiyetçilik yeri diýip hasaplayan, şoň üçin men şu taýda durýan, berýän, men yetim çaga ekleýän, özüm 3-nji gruppa invalid, gözümi ýaňy operasiýa etdirdim, invalidnysligim bar, ömürlük invalidnige çykardylar operasiýadan öňde orlydım. Ine 9 ýaşly çagajygym ma diýdim. Men nädip eklenmeli diýdim. Men işe girjek boldum diýdim. Marda meni ejem ýaşadan ok diýdim. Aşgabatda gelip işe girjek boldum. Özüm Londona okuwy tork geldim. Ingliz dil bilýän. Aşgabatda Aragatnyşk instituty gutordum. Diplomum bar elimde diýdim. Hiç kim meni işe almady. Haýsy gapyny qaksam gapyny ýüzüme ýapdylar. Propiskaň ýok diýdiler. Men Türkmenistanyň raýata. Men ýokary bilimimi gutordum. Daşar ýurtda dilimi kämilleşdirip geldim. Dilimi kämilleşdirip geldim. Daşar ýurtda dilimi kämilleşdirip geldim. Men işlejek bolýan. Men şo Londondan gelemde ejeme diýdim, men adalada gitjek diýdim. Elimde diplomum ma diýdim. Shakespeare College'e tork geldim. Men dil bilýän diýdim. Men kompýuter bilýän, men işlejek, men hökümetde işlejek diýdim. Ay bäni borlay. Araştaňa tarif bir men dinledim da seret bir munçugyny men dinleň men bärde köpüm bilen mok. Men öz pikirimi aýtdan diýdim. Ýöne şu goýdyň aýdýan mümkinçiligi bara. Gün %100 yalan sol. Agay sen şo mümkinçiligiň bolsa bara hiç ili
Men problem edem. Yalan Men olsa mesela ki dağa tarif mümkünçilik meni işe bolsa. tarif Men berme. iş Ketimi tapman mı? çıkarma. Men Yok, ketimi men iş çıkarma. tapman mı? İşlecek. Doğru. Meni işe tarif ber. Men Yok, trafiska ben tarif işini berme. Kovada sallat dur. Transport neye kuturan olsun. Sen Ay, deyip çağ oynamadan çağ oynamadan deyip gayret ettim. Ağlama gerek yok. Men hükümetin sen de mümkün değil mi? Bilýärmi meni jahil edip bilýärmi men jahil elimden aldy. Hökümet men propiskadan çıkardy. Kim sen jahil elinden aldy dinle. Birinciden sen jahil men elinden alamak doğum. Ha. Yok sen İkinci yalan şoňdan mümkünçiligin bar bolsa sen näçin iş bilmezsen yalan diýen. Gelme yok, näçin şoňdan mümkünçiligin waka iş tapamak diýip yalan urlaýanlar. Yalan gurlama, ölüň yalan gurlama. Nerede iş var? Tapma iş tapmadınlar doğum. Bana iş tapıp vermeni işleyecek. Tututurdun. Tapıp vermeni işleyecek. Men işleyecek. Men tapıp vermeni şu iş var değil men işleyecek. Men işleyecek. Dana tarif. Dur dana tarif. Kanten dana tarif ejeni men. Men işleyecek. Bana yine iş tapıp vermeni işleyecek. Canım tenim bilen diyeceğini yapman işleyecek ödümüm. Tıvarın su katı. Ay Nura dama taraf çıkarma latin abi benim bir Çıkarma o Evet. Ben bir gençlik katı doğru aytjara. Aytdı olun. Ey haramzada hükümet bolmayan tıvar stangistler. Aydyani yalan olsa buna da yalan diýiňe ha bolunda ana ýanky patent meselesinde de jemgyýetçilik ýerine şol iş etmek boýunça di patenti baka ilham ýerine ýok diýip antarlar, onu edipdirler, bunu edipdirler. Aýdyn haýdy oturuyor, içinden aýdy oturuyor. Nura, için aýdynda erkek gölseňiz diýen bolup, ana aýdy oturuyor meselesini, problemasyny. Näçe ol, aýtam sen. Nura, eşitýärmi? Alo. Mandarinka bu ýanky Samsyga universitetiň soragyny berdi bilýän birinji klasy. Olum agyr gelipden çykyp gitdi. Owa. Birinci klasa, 10. klasyň soragyny bersen. Yo, maňa ýalançy. Maňa birinji bara sözüňiz bölen başlaň baryňyz erkek adam men ýek gözüm aýal maskula bolup girdim şumat olyn birinciden maňa jelek diýseler ýa-da kuntu diýseler, biram ýalançy diýseler, men özümi asmaga da taýýar da şonu daqadat etmek üçin. Men adalet üçin men yaşadım, ettim, avrayım dedim. Ay borla işe girip bilmedim, bolya oğuram dedim, bolya dedim. Özümü söwda verdim. Xitaydan tavar getirýänler tawarny barıp pul verip alıp satyn alıp öýümde goýup reklam edip satmaga güýjüm ýeten ok pulum ýok. Şoň üçin olaň tawarlaryny görýän internetde menem videosyny alýan, çykarýan reklama ondan soňam üstüne 10 manat, 15 manat peýdamy goýup, zakada mysal üçin sizine şu plan zady goýupsyňyz reklama, men şondan aljak diýäňiz on, şo reklama goýan adama jaň etýän şo tawaryňyz barmy? Bar diýär ol. Ilgap baryp alýanyna kliente geçirip 10 manat, 15 manat üstünden peýda gorup, menine şey dip ýaşap oturýar. 2 tanagam diplomum bar. Inne wapşe häzir işe girjek diýsem, ýaşaýan ýerinden hatyň barmy? Nerede sen propiska diýerler. Inne wapşe men işe gir bilema. Mandarinka gelince men size bir zat aýtjak. Hükümeti golýanda nälisine aýal maşgyly bolsaňa jelep diýerler, erkek adam bolsaňlar kaman diýerler. O jelepçilik etýär, biziň aýal gyzlarymyz diýerler. Menem jelepçilik etjek häzir. Başarsam menem etjek ýöne men şondan başarmaýan häzir. Maňa diýseler, bar hoňa ber gaýt puluň berýär diýseler, meni ağlap bagyşlaň. Men aýal maşgyly, meni ağlap edik goýberler, häzir puluň berjek diýip men şonu näle adam. Men şondan başarmaýan. Yo bak mandarinka o bara dönejip bolsa gelecek aýallyk tene oýoly düşünmejek şu adam bolup erkek adamlar bolup. Häli Rişlaýyn aýdy oturdum ha şunýalak ýagdaýa düşdi diýip şu aýallyk bolmaz şu häli menem tötenleýin gawat gelmeşim efirine ulundan ýylyp. Sağ ol. Bu doğunun Amerika'da da attı görýän, Angliýada da attı, da kolej ok gelipdir, İngilizce tem bilýär. Diplomu var. İnha düşen ýagdaýymyz, inha gelen derejemiz. İnha düşen ýagdaýymyz. Nuri bilýäs, gatyken köşenýär halkymyzyň nemesi bilýärmi? Bu gören okşum zatlary görmezde urýarlar bilýärmi? Siret näl kynçylyk çekip gören
elinde nemes bolup durwan bilýänmi, iz neme bermeýärler, ýanky ruhsat bermeýärler. Näme üçin bilýänmi? Gelýärden şu ýanky şondan bir zat almak çolya ham tama bilýän, şu bir 5 omat goparjak, jübüsine goýjak. Sebäbi aýlykdan daşary gün görüp bilen ok aýlyk bilen. Şoň esasynda barýarlar telekeçilerin ýanynda Nuri sen başyndan geçirdin, menim şu zatlar başymdan geçip telekeçilerin ýanynda barýarlar, onuň munyň ýanynda barýarlar. Ay bunun da kemçiligi var, bunun da planı var, bunun pistanı var deyip bizar edip durýarlar. Ýanky seni şu bir 5-10 manat berersiň deyip. Ýanky gelen İşletmene goýmaýarlar. Näme daýş ýanky niki var, girip şu özüçe oğudun gurlap soňa gaçyp gitdi. Daňatarmy? Daňatarmy, daňatardmy? Oşo. Yekece munçuk ştaýda baçy, sözüňiz bölän baçy siz diýipsiňiz da gözündäki kirpi gaýrdy näme ettin, onu etsin, bunu etsin. Ýa men bir video çykardym profilimde diýerler birinciden men ýüzüme efekt goýan, birazajygam orada bir garty gorkunç görünmäýin diýip, o taýda hemme videolarym, köp videolarym efektlidir. Adam samsyk bolmasa saýgaryp bilýän, naturalny bilen efekti. Ol birinji, ikinji. Men dyrnajygyma hawalak çalýaly. Goňşulym men aglap otyn, men ýykylyp ýatdym. Noýabr aýyndan bäri men depressiýada. Men ýykylyp ýatdym. Biri gelýär, pul kömek etýär, nahar bişirip getýär, produkt getirýär. Biri gelýär, dyrnaçyklama edip berýär, gözüme zat edip berýär. Goňuň götürsün, bir aglap oturma, bir ýüzüňe seredende özüňe söýgü döresin, näme etsin dip. Her kim men bolmasa şo zatlar maňa gerek hem de maňa oğudonluk gerek. Men iň esasy zatym, men ýüregim oğudon. Men Allahyň öňünde arasy, men hemme taraplayın arasy ýekece erkegem ýollaşymdan uza aýrylyk aýdanma 9 ýyl boldy. 9 ýylyň içinde ýekece erkek maňa barmagyny çömürdi. Men şu gyzy, men şu aýaly etdim. Şu aýalyň eňine koýnogy men alyp berdim diýip ýekece erkek gurra ben bilmeýär. Men hiç kimden soramadım, ya yeňil ýol gözlemedim. Kıyınam bolsa, nähilegem bolsa çağam bilen ine şunam elementarny şunam men çağam bilen diňe guru greçkany gaýnadyp ýydim. Men şoňalyk edip ýaşap otyrkam, men küntüçülük edeýin diýip gelläme pikir gelmedi ýöne. Seretýän ine TikTok, seretýän, girýän, hemme go gezmeýän gyýyň hemme zady ba erkekler hem şolaň uruny kuntäde kuntu diýen o kenler eline pulu bolsa men şu zatlary düşünüp başladym ine şumat. Soň üçin janym ýanýa men kan juristiň ýanyna da gitdim, adwokata da gitdim. Bir adwokat 5.000 manat pul sorady. Men diýdim, bolýa diýdim, men eýdip men 5.000 manat size tapaýyn diýdim. Ýöne diýdim, siz maňa diýdim. Jaýam hiç diýdim, bolýa diýdim, utursamam eje diýilýän adamdan utullum diýdim. Jaýam hiç diýdim, meni diýdim, opsida bir propiska goýup berer ýalyk. Ediň maňa diýdim. Şo bolsa da haýyl men ýaşamaga diýdim. Ine oğulcumyň zagranka pasporty dolly. Men şonu uzaldyp bilemok. Formuç getirdi ýerler. Men özümünkiň uzaltmanyny aýyň birine gidip berdim marda. Sesim çykarman berdim. Sebäbi pasportymda pečat ýok, propiskadan çykdy diýip. Men dom правления bardım. Dom правлениýaňam sesini zapis edip gaýtdym. Gurlödi, ýerinden turdy da gapyny ýapdy. Men adım, familiýam aýtdym. Way sutdan hat gelipdir, biz çykardyk diýdi. Menem aýtdym. Dogon diýdim. Şu diýdim, prosto diýdim, ştaýda dur diýdim, sen maňa hat ber, men çağajymyň pasportyny uzaldaýyn, men daşary ýurda gitjek, men işlejek, nollon diýdim, men nollon işlejek diýdim, gelip ýene jaý alaryn diýdim, men gitjek, işlejek diýdim, men çağam goýup gidip bilemak diýsem, turdy da gapyny ýapyp, meňle bir da gurlaşyk boldy, menem elimde uly pul ýok. O kapçyndan çykaryp 50 manat nemetdim, on göwüni ýetmedimi näme men berip bilemok diýdi. Boldy diýdim, men ha diýdim, sesiňizi zapis etdim diýdim. Men gitmeli ýerlere gider niräksen gidaý diýdi. Maňa bilirýän ýeriň ýok diýip ýüzümden gyýgyr galy maňa. Dom problema, ýani men baryp gaýtdym.
Men pikir etdim, ay borlo dedim bir Zagran pasportlarımız düzeltiversem men daşar yurda çıkıp birazcık bir götüm basıp işlesem yeniden orlan galar neydim men işten kaçan adam der. Men iki isti ine London'da iki isti istedim men giyce bir İngiliz'in çağıcığına seyrettim. Günlüğü bir kafede ofisant bolup işledim. Yerden 9'dan 10 kaçendim okuma ötüyordum. Men şeydip işlek elen kazanık elen pulumu men gelip çayalım onam elimden getirdim onam öz yalnızlığım eceme anan çıkart verdim. Yönü Yine de gelip yine de söylüyorlar gaytam çelip yok makyaj neyme onsa ya bir içinizde bir Näme antaf adamın olsun kıyınına düştü yaşamallamika kıyınına düştü siz soran nereden pul alıp tırnak ettirýän kirpik koýdurýan men jogap berjek hemme adınıza sizin jogap berjek bilip bilmän gurulamäň hiç zady bilip bilmän aňyrsyna ýetmän soran ilk maňa daş atmadan öňce näme üçin daş atjak bolýaňyz şonu soran men size şonu jogaplajak diýip men ýene de bir dawy ýazypdyr sen ertir diýe atrezwedende gör o videoňy diýe sen içgilli suratna seresem ullukan saçyna ak giren adam men düşünemok adamlaryň ýüregi nämeden demirdenmi Daştan nämeden men düşünemok men olar şeytanyň hyzmat edip görün bedenini ruhuny şeytana satan adamlar dinleme olar seni öz tarapyna çekçek bolýandyrlar. Nesip olsa sana düşünýän illeştirmez, ýüregi pek arasy illeştirmez. Ýöne men dogry bilen çağıjym ýaşadyny ilka şo 4-nji dekabrda nemede marda sut bolmaka öýde kuchnyada gaz plitaň 4 gözlem açyp çağıjym bilen uklak galasym geldi. Şondan soň şu ay eçe diýen aýal ýaşasyn hep şey desim geldi. Onda da goňşulam ýol vermedi. Inni şeyle de kelleme pikir gelip oturdu. Ýöne birazcık yüreğim giňedi, ağladım. Çağıjymy jetdoma berip özüm asaýyn. Şondan soň ejem nädip ýaşap biler ka bu dünýede diýip men şonam etjek boldum. Ondan soň ýaňy efirimden soň kän adam gelip çıkarga ýol ba diýip aýdanlar bar. Inte köp sülen dolu düşünjem bilen moksebe menin psihikamam götüren ok, yüreğimem götüren ok. Men namys etýän, eje diýilen adam namys etmeýän bolsa, men namys etýän. Gatty men üçin namys, men jelepçilik edip ýören bolsam, ýa ara geçýän bolsam, çilim çekýän bolsam, men gatym görjekkä. Ýöne arasy gezip ýörkäm, şular ýalak ýagdaýa duşdum. Ýöne hemme zat tasaply habarym ýok. Ya Aşgabatda, ya Marda. Şo Mardaky jaýymdan aýda 40 million köne pully, täze pully 8.000 manat arenda pulum gelip durdy. Magazinler bar, daş döwürüne. Men şo pulum ejemden alamokdum. Ejeme bolsun etýärdim şo pulum. Şo pulum ejeme bolsun diýip men inni vapse men inni kelläm hiçbir ondan geçer diýär kıyamat ýakyn mawtumly mam goşgusunda şoňa gelip tırsara bara hakykatdan hem ejegi gyzyndan geçýän oda şey dip elinden jaýal kakaňyz diýirmi? Seredin men ýa-ni şu hakda video da çekdim. Köp kişi diýipdir da öýejeň bolaýmasyn. Ay doğulup etil gözüm açıp gören adam şol eje diýenim şol ýöne men kakam maňa ejemiň aýtmyşyna görä öllü ejem ikinji tapar durmuşa çykdy oglanjygym gyzjygym ikinji adamsyndan boldy ýöne men entek aýdyp beren zatlam ýarsynyňam ýarsy men kiçik wagtym ejem öýde ýok kakalygym nemetjek bolu zorlajak bolu men o zatlarym ejeme men aýdyp berdim. Ejem maňa inanmady. Sebäbi çenden aşa şol adamy gowurýady. Menem sesim çykarmadym ýöne
Eçen türmäge girdi. Bir aydan soň alyp çykdyk onu boly. Şonu daim gelip meni milisiýa akitdi sebäbi kakalygym, köýnegimi ýyrtdy. Bokurdagama boğup boynum çiişdi. Milisiýada daşyma geçdi. Awurlar daim çıkardylar. Sana bir zat etdimi diýip mazowumy aldylar, zat etdiler. Gatty o zatlar utanç zatlar ýöne şo zatlara meň psihikam geçirdi. Şoň üçin men kellem kiçiklikden bäri birazajyk gowdal. Ýöne diýjek zatym ştaýda ine diýerler-de Türkmenistanyň elinde puluň bolsa edip bolýar, näme edip bolýar. Men häzir kiçike magazynçyga maçasym geldi. Ýöne magazyn zat açsam göze iýlen, göze batýan. Onuň elindäki jazatyňam çyryp süpürüp alýarlar-da götüňe depýärler. Şoň üçin diňe internetde işleýän men. Başga da näme sorag bolsa maňa sorag berseler ilki daş atmakaňyz bir adamyň wara giýen köşüni aýaňyza giýip geçip görüň ýolundan ondan soň bir zat diýseňiz men gatym görjekkäl. Gyzlar Allah sabır versin. Yaman kıyın durmuş geçiripsiňiz başyňyzdan şu wada şeňle. Ba geçen Kıyın zatlar. geçirdim ýöne şonu da daýandym. Başarmaýaram, şonu da daýanyp çydap ýörsiňiz. Men azajyk allym siziň başyňyzdan geçen kıyın durmuşyň. No ýabrdan bäri men dogrymy aýtsam mara ýerden 5-6 adeňe ýatyp bilenmok, iň soňuna usurgap, uklap galýan, iň köp ukymy allym diýende maksimum 3 sagat, 24 sagatyň içinde 3 sagat ukymy alýan men. 3 sagatçyk ýatyp durýan men normal ýatybam bilemok, sebäbi ýüregimde syganok, ruhuma da syganok, kelläme de syganok. Hiç saatimi syganok indi. Bir ayarlygyny saklap bilerse halk bolup şonu göz görteli emmämiz seyredip durmarsa şeýle. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Aleyküm selam. Armanda gowmaya delaňy. Awol minnetdaryny şu gyzyň özüne liçkasyna ýazyp tagam telefonu bar Aşgabatda ýaşaýar häzir Türkmenistanyň içinde. Eliňizden gelen kömek bolmagyňy gaýrat ediň. Aýdan zatlary öz başyndan geçiren zatlary agyr durmaz. Näme bolýarmy brato? Her kimiň başyndan geçip biljek zatlar ýöne. Mekanin teman täzen başda bilmezse. Men suwat diýdim-de. Şu wagt täzer kadaýda bir sagat bilen köşede galy diýseňem boljak daray opşuman öýün elinden alyp. Olar ýa näme Türkmenistanyň gülýala? Bolýa gülýal bolsa mekanjan şu megisen gülýal durmuşum bilen bolubersen kömegem. Nura näme etmelindi şonu aýdan. Neri oynamo başka wagt gel sen bilen aýratyn bolýar. Ya boş versene Nura olary bara. Mardaky sud bolanyny 4-nji dekabrda marda sud boldy, 2-nji maýda bärde Köpetdağ etrapda sud boldy. Mardaky sudja men çagajym bilen gapysyna aglap oturdum. Men adwokatym lişne diýdi, lişne men adwokatym men ýanyma gelip diýdi, tutamda bar sudjaň ýanyna girip çyk, elaklyk berjek. Gülüpok mata uradorsyň da soň diýdi ki elaklyk berjek, gaýrat ediň. Men propiskadan çykarma diýip karar çykaryp beriň diýip aýt diýdi. Men şoň priýomuna girjek bolamda kömekçileri meni salmady. Şo taýda men düşündüm, satyn alynan, öňünden gürleşilen, planlaşdyrylan hemme zat meni propiskadan çykarmak üçin men gatken zady etjek boldum. Çagajygym bilen gapysyny aglap otyryn. Gapysyndan girýär, çykýar, sudja seretýär, uf edip gapdalymdan geçip gitýär, aňyrsyna wakyt geçip gitýär. Men göz ýaşlarymy görüp şey edip bärdäki sudja ýöne birazajyk gowy. Şo mardaky sudja sonra berdim, karar çykaranyny okudy da men sonra berdim. Men diýdim
Men edim 9 ýaşylja çağajygym bilen edim özümem 3-nji gruppa invalid edim. Menin nirede yaşamaly, nirede hasapda durmaly diýemde köprüň aşagyna ýaşa ol men problemam däl diýip maňa göni jogap berdi. Göni suwtda jogap berdi. Bular ýaly durmuşa ara. Bular ýalak baý dowlatyň ne soňundanam diýýäňiz o käbirleňiz o daşar ýurtda gitýärler, ýok küntiçilik etýärler. Şular ýalak köseni oturyn diýenne el uzatmaýan bolsaňyz, onuň durmuşynyň kyn ýerini görünmeýän bolsaňyz da gayrat edin, olaryň soňky durmuşynda da näme edip bereni sizi gyzyklandyrmasyn. Etjekmi şu wagt edin kömegiňizi. Şular ýaly ýerde edin. Etjek bolsaňyz da, bolmasa da o näme geçirdi durmuşyndan, näme kynçylyk gördü seretmän. Bizim her birimizden geçecek otur bu arada mandarinka. Yani inanay şu daşar yurttaki iyleşlerimiz bizim hemmerine menem 4 yarmili ver maşkalam görülenmok, çağalam görülenmok. Şu siyasat teyapli. Doğrudur, sizin diýäniňiz doğrudur. Ine men Londonda okamda, şo taýda Türkmen partisi bolýardy, ýygnanylýardy, onuň Türkmenistanyň ilçihanasyndan adamlar gelip sorag berýärdiler. Näme üçin ştaýyk gelýäňiz, iziňize gidesiňiz gelenok diýip. İzimize gitsek, şo taýda alýan aýlygymyzyň ýarsyny zordan alýas diýip jogap berenler hem boldy. Onuň ine maňa men şo kafede işlemde sorag berýärdi daşar ýurduň adamlary. Siziň ýurduňyzda gazmy, tokmy, hezirlik näme üçin siz o taýda ýaşaňyz bärik gelýäňiz diýip. Men hawa mut parahat menine dogry zat dogry aýdyn. Ýurduň içinde ene bomba atyşyk ýok, uruş ýok. Ana şonusy gowy diýmeseň başga zat men ine kynçylyk çeke geleni 40 ýaşynda 84-nji ýyl men 40 ýaşymda çeke gelýän. Diňe şo zadyny men gowy ören parahat ýat parahat durýar. Ýöne şo bir kynçylyklarmy gaýtalanyp durýar. Arada men magazyna bardym çörek almana. Çörek 5 manat, meňem elimde 4 manat 50 teňe amma 50 teňem ýetmedi, men çörek alyp gaýdyp bilmedim öýme. Çörek alyp gaýdyp bilmedim men. Onuň parahatçylyk bolan nokta şol wara. Parahat bolan nokta şol. Yo, parahat diýenim bilen bärde diýjek bolýan zadym bomba atylanok ýa uruş ýok, ana şo manyda men diýen ýöne ýene-de gaýtalap aýtýan kynçylyklarymyz gaýtalanyp dur, ýitip giden o kynçylyklarymyz bar. Başymyzda hemmämiziň başymyzda kynçylyk bar. Ýöne hiç kim gürlänok o kynçylyklary. Menine hemme zadym ýitirdim. Birini edibiljek zatlary men türmäge salyp çağam elimden alarlar häzir hökümet meni bu gürleýänimi diňlese hökümet diňe şonu edip biler. Siz onuň gorkuňyz okmuş olar ýazat bolar diýip. Ay şolar ýaly zat bolsa indi men ýitirjek zatym ýok da bir şonym garlymy. Bir şu näme swoboda diýe näme birim şo çağam elimden men gorkýanym üçin men video çykarmanýardym ýöne inni şu taýymda kelläm ýokarsyna geldi hemme zat inni menindi çydap bilemok şoň üçin näme meselerini görürler. Seni dinleýän Türkmenistanyň içinde, çinoniklaryň içinde hemmesi haramlarda däldir. Bularyň içinde wyjdan sahibi, wyjdanyň eýet adamlaram bardyr. Senin degnaňa degenni, paltaň ahyrda aşy degenni bakalyň. Ana şoň üçin Nurdogan şoň üçin men video çykardym. Prinsipialny adalatly iýdäp ýören adwokatlar, prokurorlar bardyr içinde biriniň öňünden çykmasa biriniň öňünden çykyp gel dogonjugum sen puluňam gerek gel. Sen hiç zadyň 15% gospoşnana bir zat edip tapar, gazanaly sen şu işiňi, sen çaýyň alyp bereýin. Şu çaýyň alyp berenden soň men bilen nädip hasaplaşaý diýjek bir adamçyk tapylmazmy ka diýip men şoňa garaşýan, ine şoňa adam 4-nji dekabraçyn wagtyma täzeden suwdaşdyryp bilýän men ýöne utjama 100%-dan 30%, 20%
garantiya berýär. Hemme kän juristlere akti goňşulamam hemmesem şoň üçin 300-400 milyon Seret şol jay senin asly Angliýada gazanan pulun esasyny alınan jay we şol jaýyň istoriýasyn men aýdyp bereýin. Şol jaýy başda ejem bilen kakalygym ilki yer aldylar, soň jaý galyrdylar o taýda. Ondan soň nemede de başga ýerde de jaýymyz bardy. Marda o jaý satyp ejem özüne operasiýa etdirdi. Garap şo jaýyň istoriýasy ondan soň kakalygym bilen ejem sut bolup aýrylşanna gelinejemiň adyna geçirdiler. Men ondan soň o wagt Londona gittim. Sut bolandan soň Londondan geldim. Ejemem aýtdy, o gelinejem bilen sögüşdiler. Maňa diýdi, sen pul gazanyp geldiňmi diýdi. Menem $40,000, $50,000 ýalyk pul gazanyp geldim, topladym, geldim. Ejeme diýdi, mene şu pulum ba elimde diýdim. Bolýa sen şu puluňy ber. Şo gelinejeme berilen hem däller şo pul häli görsöň men bilemok nira gitenini men izarlamadym. Ýöne çipa gelinejeňe bereli, jaý sen adyňa goýaly diýdiler. Jaý men adyma действительно goýdular. Jaý men adyma goýdular. Ondan soň ejem diýdi, sen diýdi, iňmul çagasana menini. Sen diýdi, bärde institut okumana kömek etdim diýdi. Londona gittiň diýdi. Londona da gitme sebäbim, näme sebäp? Ejemi türmä alyp gidenlerini şo kakalygymyň gezýäniniň adresini men aýtdym ejeme. Men stansiyada starşy bolup işleýärdim. Ejem diýdi çöküp öňümde ýalbardy. Menem aýtdym, eje diýdim, men aýdanym bilinse diýdim, men statja boýunça işimden çykarýarlar diýdim. Ejemem ýygnanlaryna dubinka bilen uranlaryna meni satypdyr. Şo taýda ýöne bir awur adam diýipdir, sen gyzjagadyňy men tanaýan däldir, ýöne men tanaýan halal gazanyp beren aýlyca işläp beren gyzjagadyň we sen gyzjagadyňy sokduň. Inni seni häzir şu taýdan çykarýarlar. Agalan gyzyňy derrojak işinden çykardanyň. Özü boýunça işinden çykarda daşar ýurda iýerdi. Londona gitme sebäbim hem şo boldy. 2-3 ýyl ýurtdan çykdym, ýatdan çykyşdym şo zatlar diýip. Meni daşar ýurda çykardylar. Bir hepden içinde hem viza malyny, hem bilet malyny $7,000 ejem adam tutdy. Men Londona uğratdylar. Londona gitme sebäbim men şol asliýetinde. Näme maksat berýän vatandaşlar? Näme etmeli bu? Dolar ýalyk ýagdy ýani. Doğanmaz näme iş etmeli? Näme maksat berýän vatandaşlar? Men näme dogrumaýsam aklym durdy bolýan zatlar. Näme diýmeli? Bäzir maddi kolluq berer sawu, ol bir aýyna 2 aýyna ýeter. Ondan soň bu aýallagyň ýene näme etmeli? Haçana şendim o dip bolmaýar, bu tigir aýlanyp durar etmeli esasy. Satsal hükümete däl men alagadan ýa-da şolary minister serden yok diýer ýaly. O ýagdaýma ýok. Menen häzir Nuri Doğan bir zat pikirlenip oturýan bilen o pikirim dogry-dam. Inni şu pasportymyň çykarna garaşyp oturýan. Bol aýdaly pasportym çykdy diýeli. Meni nollan galmalyny, nolla men şu wagt, nollana meter bolup durun, häni nollan galmaly. Bir zat dedi pul gazanmalyny, jaý alynmalyny, şo tak propiska durmaly, gepiň tümmek ýeri şol. Inni pikirlenip oturýan çagajyň zagran pasportyny edip bilemok. Hiç kim men propiska salmaýa. Onuň inni pikirlenýän çagajymy inni şu Kreýine tutan jaýymda inni çagajygma da nänka tutup özüm daşar ýurda gidip 2 işlemi, 3 işlemi taglym näçe işte işlemäge ruhsat berse taglyma seredip men şo nemede işlemelimi menini bir zat edip 2-3 ýyl işlemeli, etmeli, gelmeli, garaz bolýan diýjek bolýan zatym. Inni bir diňe şo ýol görünýär maňa.
Başka hiçlik mağında varyant yok. Ya. Özüm sen bu çağa da teretmeli sözüne çağa ne anka yok. İşe gidecek olsan onu koyup gitmeli. Hava. O tarafına matir. Bu taraftan hem eklenecek olmalı hem yaman kıyın hudayva. Bir inşallah bir güçlürek advokat ya yeni orada Chicago'dan ya bir hükümet resmilerinden biri bir içinde Bir bir şu vulkanı kelleme olan. krise bolsa vara bir opşyttan vara yekece komnoçuk berselere men onsoň vara hiç ýyl şikayetim yok. Men çağamyň ýyjek çöreğini ödeyjek çöreğim ana bazardan zat alyp getirip satyp men 15 manat 10 manat görüyorum men ýyjek çöreğimi tapýan ýöne diýjek bolýan zadım prosta opşytçyga meren oklar kakşa seretýän 5-6 tan jaý wa şäheriň içinde biz ýaly kösüp beren, ýöne opşydan meren oklar, prosta komnatçyk bölüp berseler men günümi görüp biljek, men şu aýdalay. Vatandaşlar içinizde bir nujeli bir kömek edip bileceğiniz ýok vatandaşlar şunu özünün liçkasyna ýazyp gayrat edin bir çıkalyp ýolun görkezäýin biz ýurdumyz gatnaşyşy üçin uly bir adama kömek edip biljek ýagdaýda şeýle bu mümkinçilikler bolan ýerleşdirmeden bar ýok däl bilýän. Belki 2-3 çan jaýyňyz bardyr. Arenda bermän şeýlerek ýaşadyň bir sümölge salyp berin. Bir öz eklenjini alsyn, erbet ýola düşetim gelen diýär. Kömek edin diýär. Ve şular ýaly ýerleşdirmeden biz ýa çykmasak soňundan oturup aýynha TikTok'ta şu netgäler, aýynha munna netgäler diýem soňundan oturup geçerlik hakmalynda elimizi daşyň aşagyna jek goýulyň. Ýaňam ýerleşdirmeden aýtdylar. Ya da ine gürleseler diýerler, Türkiýe gidip Türkiýe ära barýarlar, oňa ära barýarlar, maňa ära barýarlar. Türkmen eýe çyksa haýsy aýal maskala Türkiýe gidip ära çykdyn mesline gidip Türkiýe gidip Türkiýe ära çykan ok hiç kimem. Öz Türkmen ýigitlerimizden gowy ýigitlerem ýok. Şeýle seredip otursaň, içinde mennip döşüni açyp oturan ýigitlerimiz hem ýöne içinde namartlaram bar. Ine 2-3 günlükde menine şu temany açmajak bolum ýöne men häzir şu temany şutaýda açsak 2-3 günlükde efir açyp oturdum ýöne bir pikirimi ýetgesinip efir açýanna gülüşenip degsenip oturýan bolyn. Bir oglan gelip şeýle bir gromku gurulýar da men seni gowurdum liçkaň hazır nomerumy ýazjak men WhatsApp'tan dapaw edip ay Borhan dinläp göreýin şunom diýdim inne bir men ärsiz aýal maskala men swabodny ýa ärim ba bolup men TikTok'tan är gözlämek şeýle de men hiç ýerden är gözlämek ýöne ham dinläp göreýin diýip bara men muny goşdum näme diýe garaýan pasortwasyny işleýän men plan ýer gutardym onu gutardym Moskowskada elitgan boş ýatyr näme ýatyr ay bor nesip etsin boş ýatan orda bolýa bor diýdim. Onuň şunça bolýa diýdim onuň ýankyny WhatsApp'tan goşdum ay men seni aljak näme etjek oglum bilen gurleşdi kameradan jaň edip maňa papa diýip näme diýip jaý puluňa men 20 kisine bermelim men 20 kisine urat sen 20 kisine uratma diýdim sen maňa häzir urat diýdim aýyň 16-symy 17-symy men aýtdym häzir urat men arkaýyna oturaýyn diýdim men diýdim sen diýe söwdat etme, hiç adam etme men öz gurleseňem 4 sanak ullukan tırmaşyny men çista liniýada näme marojna gazaga akitdirýän 4 sanak maşynym her birini 53.000 dolar alym näme etdim gurlese de şey edip gurulýar menem 2-3 gün hiç zat diýmän dinledim iň soňunda bu enne 20 kız ýakyna urada götün ulap ýöne bahana tap urady menem gaharym geldi aýtdym sen diýdim 250 manat bahan bar eken sen diýdim 250 dolar bahan bar eken diýdim innem diýdim sen blog etden öňümden hiç ýerdenem çykma gaýrat etdi diýdim prosta gynanýan zatym çağajygym bilen gurulýyp çağajygyma papa diýmaňa kaka diýmaňa diýip bir utanmadym özüm ullukan 85-nji ýylyň oglany 85
18 yaşamda, 20, 30 yaşamda. Men düşünemokda näme üçin erkekler şolar ýala hereket etdiýärler. Men düşünüp Öyle. bilemok. Ayal teret gene de şu ayal gıylanky, ayal gelin gıylanky. Hasam kıyın olýar o ýalňyz galsalar, çagasy bilen galýalar. Şoň üçin şonu daýyn hökümet öz ganatynyň aşagyna alaýmaly bolyn. Doğru maýdan emin anni. Şu wat diýsat diýmeýin şu arada. Yani şu ayarla onu näme kömek edip bilen olsaňyz edin watandaşlar patpisatsa edin. Käl şu efiri yaptım. Efirden soň Gayrat edin. Karbar bilen Valerian kany Dilinde aljak bolsaňyz etmeýän watandaşlar. Allah'ın hakkı üçin edin. Ertir günüm çykyp men plan çykyp etdim, plan etdim diýip ýüzün aljak bolsaňyz, utanyrjak bolsaňyz onu da etmeýän, gayrat edin, onu da etmeýän. Etjek bolsaňyz edeniňiz üçin bundan bir zada han tama bolup ya ýene bir zada etjek bolsaňyz onu da etmeýän. Etseňiz Allah'ın hakkı üçin edin, gayrat edin. On soňam şu taýda kommentariýalaryň içinde bir munçuk ýene bölen 5.000 manatlyk 25 milyonluk jaýda näme üçin oturýarsyň arzanrak jaýlar, badiýalar, arzanrak jaýlar. Men ine şu taýda efirde men gurulajak aýtjakda arzanrak jaýlar bar 30-njy mikroraýona gitseň, äne o tarapa gitseň bar arzanrak jaýlar. Men häzir o raýonlara göçdüm, çagamy mektepden çykarýarlar. Sen bärik propiskan degişirler bärde ýaşaň okup men çykarýarlar çaga ama mektepde onsoň öýde oturmaly bolýar. Men şoň üçin şoňa çydaman bu jaýyň puluny başda alamda goňşulam eli ýeten 500 manat berdi, ýene bir 1000 manat berdi, ýene bir 200 manat berdi. Şeýdip dom bolup çöpläp Sakola anna indi men var nervim götürenok näme üçin diýersen 5.000 manatlyk jaýda otur men düşündirip bilemok men häzir şu jaýdan şu jaý oglumyň mektebiniň edil gapdaljygyna şu taýdan men göçdüm ogluma mektepden çykarýarlar men mektebe soň salyp bilemok oglumy hiç mektebe salyp bilemok. Men mektepsiz galsynmy? Goňşularyňyz bar eken kömek edipdir. Şunlar ýaly kyn günde şu taýdan goňşularyňyza da ullakan minnetdarlyk bildirýän. Şular ýaly iň bolmany adamkärçilik görkezip her kim ýerli ýerden kömek edipdirler. Ne biz halk bolup bireň elinden şeýdip tutaýmasak bizde başga alajam ýok. Hakykatdan hem hökümetden bir zada garaşmaga bir hil ölüdün bir zada garaşan ýazat. Hani adalatly kadiýet bilen ýanky seniň elinden alınan emläňi gaýtaryp berseler ne ýaşy, onlara oňa ýetese zat ýok. Ol öýünde ýaşap bilseň. Men ilka erwet bolmasa jaýym ýitiremde, soňam oturdum da agladym da apskan açyp asmana seretdim. Allah çanydim, bolýa diýdim. Utulsamam ejeme uturulum diýdim. Ejem diýdim, şol aýala diýdim. Oğram diýdim, men diýdim, çagam bilen köçede ýaşap ýörenmi, bilip diýdim, dem alyp ýaşap ýören. Aşgabatdaky jaý deger degmedine 29.000 dollara satypdyr. Düýünçük men bark gaýtdym şo jaýja kapysyny kaktym, içinden ussalar kapyny açdylar, remont gidipdir. Stenesini sıypalap oğuşa gaýtdym men jaýymyň. Men prosto ben yüreğime sığanak. Ya. Gelibim bana anyny etmen komentariýa diýenler bar ha. Allah jan birden Allah'ın gazaby siziň üstüňize düşämesin o häzir bolun komentariýa ýazaňyzda videosynyň aşagyna. Allah görüp durandyr siziň komentariýaňyzdan biz siziň kimdiňizi bilemok ýöne. Eden işinizi ýazan zadyňyzy Allah jan görüp durandyr. Allah'ın gazaby siziň üstüňize düşüp şu ýeriň başyna gelen siziň başyňyza gelenini bilersiňiz. Ama yaman gowy düşünýänse-de näme diýmek, ýeke ýaşamak, ýalňyz galmak, men maşgalama menem 4,5 mil berdi, uşup bilmän ýörün. Şu siýasat bizi şu ýola getirdi, gynansagram ýöne. Bardyr bir emmasy hökümanyet gurutdy. Wyjdany ýerine bolan adamkärçiligini unutmadyk adamlar kömek eder diýip umyt edýär. Elini uzadyr diýip oglanlar
Rişlayn gayrat edin şo men Boş gürleýäňiz ýa-da men boş gürleýän bolsam men yüreğimi Hudaý eşitip otyr mekan. Men yüreğimiň içinde Hudaý otyr. Men yüreğimiň içinde her adamyň yüreğiniň içinde Hudaý otyr. Hudaý näme diýär? Men oturan ýerimi ynjytan adam men güllürüp ýaşatman ýa. Men şoňa ynanýan, men yüreğimi häzir erwet kommentariýa ýazýanlar, ştaýda ýazýanlar. Men profilime girip videomu görüp erwet men kommentariýany men o funksiýasynyň badygyny bilem, okdum täzelikde bildim. Kommentariýalary ýapyp adamlar kommentariýa ýazýarlar. İlk sen okuyan, sen adobry jetsen köpçülüge çykýar şo ýazylan kommentariýalary şolaryýalyk edip bolýan ekeni. Men şolaryýalyk etdim. Olun şeýle bir kommentariýalar var. Men uşa 3 tapar şu giýje 3 tapar karwaly oluşdum. Sizin kommentariýalaryňyzdan ýaňa bilip bilmän adama daş atmaň da atjak daşyňyzy atmakaňy sorag beriň, men soragyňyza jogap berjek. Men duran ýerimde. Men erkegem durup bilmeýär, köpüsi hemmesi diýen mok dogonçuklam baryňyz üstüňize alınıp ajaly çekmäň. Yanka aýdyp beren erkegim ýalak erkekler ba içinde baryňyz däl ýöne. Meňim de sesime ýeten oňdy bar. Gayrat edin. Siz düşündük. Mandarinka neme Selvi de adyny şeýlerämi? Ine Gulbahar diýip biri geldi diňläň şu men läle daýdam radnoy ejemin radnoy jigisi ine şu ejemin radnoy şu läle daýdan şu Gulbahar goşdyna nury ştaý goş gayrat et. Gelläle daýdy men ýalan sözleýän bolsam ştaýdy hemmesini aýdyp ber. Filbican ağlama diyen. Ya dedim men läle daýdy menin läle daýdy çağamy detdimi berip özüme asjak diýip karar berip oturdum şumat men ya dedim. Kelläňe başyňy aýla, bolusuz gürleme. Sen çağan seni läle daýdy ejem çaýy $29,000 satypdyr düýün baryp kapysyny kakap açdyrdım içine koşdylar senesini olşap ağlap gaýtdym men. Selvi Allah görýändir onam, Allah görýändir. Men öz aýallygym bolsa da Allah tawşyrýan men. Senem Allah tawşyr, Allah senkilik bolaryn tek garaşadyr. Ya dedim meninde. Nur dogan şun hakykatdan hem ejesi haram. Men öz aýallyma noý doganym şo men. Şu ýyly men wara kiçiliginden galdyrdım. Kiçik bäbekliginden galdyrdım men şu çağany. Kiçik bäbekliginden suýt taşany daýdasy men şun suýt taşadym men rattondan şu ýyly. Yo anan ýasa aýarlyk oldu. Anan otur dogry maýdaýyn. Ol rehmi ince keleydi ol men taňa aýtaýyn. Men doganım bile inemiden bir atamydan bir göwütlen tüýdemen biz. Şonu da men doganyp ýüzlenem okşoňa hiç ýyly. Özgünim özüm gördüm menem. Hiç maňa da kömekleşen ok. Kıydı celep bolmasa diye enesi köçe atmaz diye. Şöhrat belki sen şolaryalak celep. Menin dilim tutuluyor da menin. Gıyıcıyım Şöhrat. Senem göreceğin öňündedir ýaňmyr 91-nji ýyl oglan ekeni. Senem göreceğin öňündedir ýöne Allah'dan gorkunyň gayrat etdi. Men ýalan sözläm ok, maňanan soňunan masaňam. Allah'dan or 91-nji ýyl özüňem. Görjegiň tek öňündedir. Bugün gürläp ertir bir zat boljagyny sen bileňmi sen? Dokunyň düdüg diýip düýeşiňe katmagynyň. Ay nur dogan näme kömek etseňe diýip öwrin gayrat ediňdi. Menem etjek kömek bolýan. Men aýallygym bilen zadyň wara ýüzüne seret bilen gürläbem bilen gürlejegim däl adym tutjagym däl men çoň. Men doýdum şu aýallygym bilen. Öz sagatym şey köçädiň ýa nirde gördüňiz? Öz ene haýwanymdyň ok köçe. Aýtmasana haýwan gaýtan gorma üçin öz janyny pida edýär. Öz çagasyny. Ana
başka bir İngilizce dinleyen Nuraga dinleyen. Nuraga dinleyen ini it pişik bile dost olan nokta. It pişik gallar yaram küçük çağlarından indirip. Gayret edin illeşler. Bilenlerden gelen tüm o kadar eşitliğini illeşler. Bir içinizde Lale dayda ağrıdı men senden Lale dayda kömek soradım. Sana düşünelim olun. Men bölmen dinle Lale dayda. Sengem ýagdaýyňa düşünýän, sengem çağa çyklanma, sengem kıyın günüň bolan soň şu Amerika gaýdyp özüň tırnança barýar, garra seretýän, senem kömek edesin gelýär ýöne sengem ýollaşyň haramzada bolan soň senem edip bilen ok arada sana şu propiska salyp beräýdi diýip gaýş etdim. Sen etmedin, gatty gördüm ýöne soň oturup pikirlendim, sengem ýagdaýyňa pikirlendim. Senden gatty göremok. Arkayın ol, her kimde de dert var, dinle menne derfenne de var, inmek istevar. Dinlemeyin, min adıma da cay min adıma da, min erme yüz tutmalı, edim eder mi, etmez mi, min bilemok, min adıma bolsa, luboy gel git sana, gel diyecek. Ullo kan problema dik koydular, o şu propiska diýilýän da daýyn var, ýöne koyda da olsa daýyn. Şonlaýyn bolýajaýyn alırdypdyr da dedipdir. Şol var näme bunu karajy doğrudan o propiskadan çykaryp goýberýärler. Soňra nigde ýa. Şon çykarmellär bir ýerik propiska durmasa şon çykarmellär asliýetini. Kanun boýunça. Lale dayda men aýyň birine gidemde pasport uzaltmana gidemde dom pravleniýany tapamagam men ha. Bir taxta gaýş etdim şolary al ine men propiskam şu dom pravleniýa meni eltiň diýdim eltdiler dom pravleniýa bardym ýaşadyk oglan otur setin zapis etdim meni dasip bordur zapis etdim men diýdim maňa diýdim formuç beräýin diýdim aşarda taksy garaşyp dur diýdim köpeýlenjek gorda taksyny uğraşjak diýdim ýok onan wäsmund garaşdygan jum diýdi. Onu adım familiýama aýtdym bolyn kompýuterden gördü da aýtdy "Wy suwdyň üstünden çykarpdyr sen nidi?" Men aýtdym "A pasportymda pečady dura, propiskam pečady dura" diýsem onu boynum büktüm gaýrat etdi oňçugum diýdim men diýdim oglumyň diýdim zagran pasportyny uzaltmaly diýdim gaýş etýän aýyňa ýykylaýyn diýdim näme etdiýseň edeýin diýdim. Başka da hiç iyilik rahatım yok deyip 50 manadı jurnalyň aşagyna koydum ha. Onso 50 manada göwni etmedi. Menem 50 manadymy sıpyry wagt gaýtdym jurnalyň aşagyndan. Yo mandarin seret men sana düşündüröýün. O taýda ol sana eger propiskada dur diýip dokument beräýse ol kanun pozdu bolýa. Onuň kameni ýam düşünüp oturyn ol berip bilen ok seni kanun esasynda tuduň süýler. Propiskadan çıkarılan yeri ben propiskada dursun deyip dom pravleniýa berse kanun pozýa gaýtar. Jenadi işleýär ol. Onuň dogry ol ýalňyş hereket edip bilmeýär. Ýa kanunyň suwdyň karary dursaýdy, dur. Eýle bir zat bar da suwdyň karary jaý satýarlar, jaý satandan soň çykmaýanlar we propiskadan. Propiskadan çykmaýanlary mejbur şeýdip suwdyň üstünden çykarylýar we şolar bir yerik girmeli aslında elindeki pulu bilen yerine jaý almaly. Çünki sen bir yer gidýäň öýden çykyp. Kwartirant bolýanmy? Sen şu kwartirant bolan ýerine girmeli aslında teretden. Şu kwartirant bolan ýerine de girip bolýan, daşar urtlarda, Ýewropada, Polşada kwartirant bolýan, kwartirant şertnamaň bilen barýan bolýan propiska salýarlar seni. Düşünýäňmi? Şonam edip bolmaly aslında teretden, şonam bolmaly. Propiska diýilen zat bir Unyal çalışırımla kıyın mesele bolmaly. Ýöne şonu meden oklar. Häzir sen şertnama boýunça kwartirant bir ýerde ýaşatyň, saňa propiska edäýmeli ol. O wagtda getip gördüm. Distribusiýna pynna zagran niýten gerek olar, propiskaň bolmasa bolany. Selvican. Men soňkyň habarlaşaýyn, men erteri işe gitmenler biraz gatayyn men. Biz onu ýerden işlet turda giýje. Bolýa, sağ ol. Sağ olun, ýene gelip. Sağ olun, bolýa, sağ ol. Sağman oturup. Haýyndy
göz yetirmedikler hasam göz yetirendir. Seli doğanımdan öz daýdasy gelip şu wagt şunun başına gelenlerinin doğurduğunu yeni bir adam gelip tasdiklap gitti. Ve öz ayal doğanı yani şunun ejeti bolýa. Şonam yüzüne öwmän gitti. Öz ayal doğanı bolanda. Görüşüňiz ýaly hakykatdan hem kyn ýagdaýa göz yetirdik hemmemiz. Şonuň üçin näme kömek edip bilen olsak häzirlikçe arendasynyň ontuny biz watandaşlyk gelip dolyň adamlar. O bizden has beter baý adamlar seredip duran bolsa arkaň ýatjan bolsa goý ýatsynlar. O dünýede ýatar ýer bolarmy karşı onu olur pikir ederler. Ýöne ine görmän kömek edeliň. İnşallah kömek ederler dip tamadýan vatandaşlaryň şuň eşitip başlatdy sen problemaňy. Men dogry maçsam häli öýländen we öňüň bilenmokdum. Ten ýaly bir illeşmeden gelip kötönüp börenini. Hatta Türkmenistanyň içinden şular ýalyk meseleňiz bilen çykyş edip biljek gaýraty görkezden olsaňyz tagam eýem görkezýär wakanyň çynlygyny, wakanyň nähilek seriozlygyny görkezýär watandaşlar. Şoň üçin Allah sana kuwat bersin. Olar ýa adam pikir etmäň, o ýanky diýen zatlaňy çagaňyz üçin mert boluň. Çünki çagaňyz ýeka galsa ol hasam meter kötönjek. Olar ýa da etmäň gaýrat edin. Men ýa-da men şu dünýeden men prosta men ölümmi eşitip ýaşap bilermikä men şu ýokardan asmandan seredik göresim men şola ýaly prosta men menin syganok ýüregi bolýa men bir gideýin derman çeýin birazajyk bar ýaman ýüregim sanjyp başlady men täzeden. Gaýrat edin. İnjiňiz alyň birazajyk we pul alanda mesele çödülürler inşallah. Eşit otyra illeşmemiz dinläp otyr. Gassal ýa-da elinden gelen kömeklerini edip başlarlar dip tamadýan. İnşallah. Allah. İnşallah doğru ederiz. Mesih olsa katı hakikaten hamdemi katı kıyın demesinde çağırasından böyle dışarıda kalmak o daysal hiç düşmana da dünyalı demelerinizi demetmeyen, reset etmeyen ara. Kömek etjekler. Men size bir zat aýdaýyn. Kömek etjek bolsaňyz hiç kynçylygy ýok. Näle edip kömek edebilýäňiz? Amerikadan Türkmenistana hojalygyňyza pul berýänsiňiz, dowun garnaşyňyza iyi berýäňiz, dowru dämi? Amerikadan pul berýän usuly bilen uradýaňyz, mysal üçin biriniň şoduna pul geçirýäňiz bolýan, olam size Türkmenistandan berýär, dowru dämi? Awa. Şoňa ýanky selu dowunmyzyň telefon nomeryny ýazýaňyz, adyny ýazýaňyz, şoňa men $100 uratdym diýäňiz, özleri olaň özleri jaň edip selve jaň ederler. Siz prosto şu pul bardymy, barmadymy, berdiňizmi, bermediňizmi, şonu ýydan hatta selvi bilen habarlaşmanam edip bilýäňiz onu. Prosto olaň özleri jaň edip size poçta we gelip alyp gidin diýip gowşuryp bilýär. Şular ýaly kömegiňizi edin. Uratmaň usulyny bilýäňiz da. Tagam bankdan giden okpuzatlar. Bärden töleýän aňardan muňa gowşurýarlar. Şol usul bilen näme edip bilen olsaňyz profiline girin telefonu we ady we kimiň uradandan bilmek hokman näroňa prosto poçtaňyzyň eýesine gowuşmanlygyny poçta beren ýeriňizden soraň boldy. Şonu ýydan boldy. Galanam oň özünden gepleşip edip bilýäňiz, özüne de dip bilýäňiz, $100 uradandyryň, $200 berendirin, $50 berendirin diýip näme ýagdaýyňyz bolsa köşede galmasyn, erbet ýola düşmek islämok diýe şo ýagdaýda geldi ýagdaý diýe. Allahan häzirden kim näme kömek etse de Allahan kabul etsin edeni kömekleňizi. Bir sadaka 70 erbetliň gapsyny ýapar diýe. Şular ýaly ýerde ediljek kömegiň peýdasy baýyň baýka birek edýän kömeginden has ýokarda durýandyr. Onu meýatdan çykarma. O baýlar öz arasynda müňläp danışýarlar. Ýöne şular ýaly ýagdaýda edilen kömekden ýokarda däldir olar.
Ondan koyu illeşlemez. Bilsin ha bizim Türkmen halkının birek birege kıyın güne düşenle yanına dur yanına görsünler. Bizimni cemiyet bolluğa vatandaşlar birek birege elimi bulacağız. Men az oradan dinledim yankı hikayesini. Hudayva mikrofon yapıp prosto oturdum ara. Oradan dinledim. Köpüğüngüdem şeyle deyip pasaplayan. Havarlaşın yankı gıydın ödülen gayrat edin vatandaşlar. Benim efir yapacak oğlunlar ruhsat verseniz giç ol gitti saat 4 verdi de. Boronlar reşlayn vatandaşlar hemen de minnettar. Yervet komentari yazanlar, sevonlar, yayını öğredenler Allah can Allah'ın gazabı size uçmasın. Yani giderek dağıtlarım yazyanız ya yüreğinizde yamanlık var mı, daralık var mı ben onu da düşünemem. Orada köp sağ olsun. Köp sağ ol. İfiralın için o. O haberleşiriz köp sağ ol. Allah razı olsun. Ya şey. Hayırlı akşamlar sağ ol. Sağ olun davay. Sağ olun. Sağlıklı başlayalım. Men iyi doktorun nimet edelik olsa size de aydarın vatandaşlar nimet edelik var. Ne dip olsa kazıklanıp durun. Elimizden gelen kömök edelim. Sağ olun. Sağlıklı başlayalım. Ya şunda.